Salam. Türkmenistan'da iyice bir Assalamu prezident alaikum. olmadı. Türkmenistan'da iyice bir Selamünaleyküm. prezident ne edip olsun vatandaş? Biz saylamadık ki şuna çenni. Hiç kim saylamadık ki biz. Türkmen halkının şu ada çenni hiç kaçan rolü bolmadı prezident saylamakta. Türkmen halkı ihtiyarı bilen birini saylamadı vatandaşlar. Ne edip bu olsun ki ondan? Bundan inni gelecek, ondan ervet dolar. Ondan son gelecek, ondan ervet dolar. Şeyler varardır or. Çünkü biz Aha, özümüz saylamadık vatandaşlar. Hoş geldin tamam. bence. Unutmasanız golmaya daylanır. Ha, onu Hoş da. geldin. Alhamdülillah. Hoş Golmaya bulduk. da. Golmaya Gülerek daylanır. gelince Ayırsam gözüm bulaşya. yok yani yok. Nemesi. Değil de. Mene de var açıkta doğruyum hatta. Benim hatada oradan okuyayım. Gülerek gelince biz şu Fahir Öllür'den Gül Cemal Bey'in eceti vatandaşlar. Öz adalet görüşüne yan yakınına karar verdi. Şuna çenli Türkmenistan'a şuna şol gıydının bir ucu tapılar mı ka? Şon kim öldürönü? Arda versek ardalar bilen hukumat alarsla diýilen umyt bilen hereket edipdirler we ahir soň bir ýyl geçenden soň umydyny üzüp şu zatlary siz ýyldaşlara ýetirmek makul bilip dogry işem etdiňiz gelece sag bolun iňolmanyna tutuş Türkmenistan şu temany görleşdi. Gülcemal Gydymyz tanady. Köp kişi gynanç duýgular bilen öz pikirlerini ýazdylar, gynançlaryny bildirdiler. Gıynan ýaz bidem öz gydymyzy ýaly haladyk, söýdük şo gydyňyzy. Bidem öz başymyza düşen ýalak, özüňe was ötmese kesek diýe şolar ýaly göz bilen seretdik. Gaterwet azap berdi bize özümize bassyk bolun. Ve şoň üçin hem şu temanyň adalatyň ýerine gelmegi üçin sag bolsun dostlarymyza da bloger dostlarymyza da haýyş etdik. Sizler hem şu temany gallaryň diýdik. Olar hem ýerlerden galdyrdylar. Alişer, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abdullah. Basılmacak zat, görülüp eşitilmedik zat men üçin. Awa. Yatsam tursam oýma gelen okdy nury. O bar eken maňlaýymyza bularam çekmek. Ýöne näme türkmençilikde ayıp bolsa da bir ýyllaba ýazdym men. Tebe men çağamy. Men çağam 20 ýaşadyp bular ýalaky başlaryna ölüm madyr bir zulüm madyr öýtmedim. Bir ýyllap hökümetden arzysyna arza ýazyp netije jogap almadyk, jenaýatyň üstü açylmady. Gaharym geldi. Arzym ýetenok, näde diýen men arzam baranok, barsa da görenoklar, aýbyr olar üçin näme biz saýylmadyk, ölümü hasap etmediler. Ahyryna indi men internetlere çykyp her gün arkadaly serdarmyza ýalwaryp indi şey dip jenaýatyň üstüne açmalymy, näme etmeli, näme demde bolýar. Men diňe şunu çek. Sizin pikiriňizçe gülälik gelince şunça efirler edildi, videolar goýuldy. YouTube'da 58 000 prosmotr aldyr, ýaňy gördüm. Şol sizin eden çykyşyňyz birinji gelip aýdan nemäňiz 58 000 prosmotr, ýani ondan soňky goýulan videolar 200 000-den 300 000-den geçipdir. Bunlaryň köpüsi Türkmenistandan girýär. Ýani %70'i Türkmenistan. Indi siz aýdaýyn, şunça gowy galmagal tudurly, henidem serdary yetmedikdir öýdüp pikir edýäňizmi? Yetenler. Yetenler. Aýtdyňyz da Türkmenistana jenaýat bolsa ilki bilen serdaryň diwanlaryna çykýardy. Şu taýdan Neme? çykýar. Men ýaňam bir giden nemeler paýlaşdym. Hani olany narkotik gene bul hani o beladan özüň gorasa belli bir derejede gorasa bolýar da başyň goşmarsyň şol işe çedip özüň gorarsyň. Ýöne indi buny nädip bir gyýdymyzy. Yani men o efirden yürüýti şo çağırış etdim. Vatandaşlar diýdim. Yani Aşgabatda ýaşaýanlar esasan Aşgabatda ýaşaýanlar gyýzlangydy köçelerde arkaň gezdirme. Haýsam bolsa bir ýegeniň görmegi mümkin, halamagy mümkin. Saçyndan tutup söhbet we selim diýilen pişşe haramzadalar iki tanysy gapdaryny kömekçileri maşina mindirip äkedip zorlap soňra köçäden gidip bilýärler. Şu oýunjak zat däl, şu hop hemmemiziň başynda ba vatandaşlar. Şu taýda görüp oturan, görmeýän,
çekinip oturan hemmeňiziň başynda wa. Men size aýdaýyn. Siziň arkaňyzda seňe daýym ministrem bolsa duran ok watandaşlar, eger sen gyýdyňy şo yegenler zorlasyn, prezidentiň wagtyndaky daýyňlar bolaýsyn minister. Ol näki ol awur sülçü, olar awa peşka. Olaňa milli howpsuzlyk hiç kim. Yani watandaşlar yüze goloy diýilen informasiýa oýnanjak informasiýa däl. Şu wagtky Gurbanguly Berdimuhammedowyň 17 ýylyň dowamynda prezidentlik möhletinde oturan wagty yegenleriň azar beren, zorlan, uron, yenjen sany 100'den geçýär watandaşlar. 100'den geçýär. Yani siz bular ýaly statistikadan gorkaňyz ýokmy watandaşlar? Yani sizin nämeňiz ütköşük dänim siz gidip penidem arkadaga ýallaklyk edýäňiz ýa-da arkadaga ýallaklyk eden üçin ertesi gün sizin gyýdyňyz zorladylar. Halas edip bilen edýäňiz. Meni näş Güljamaljaanyň ejesi. Men Türkmenistandan adalat tapamok. Maňa näme maslahat beriň, men näme etmeli? Şöyle şunu paçırtın tereli. Garanlar. Minde bir. Gülele gelecek. Minde bir çıkıp öz hakkını talap, beçesinin hakkını talap ede oturan ayalların biri. Ve bana karanlar. Kaçandan beri Türkmen halkı öz beçesine, özünün radnoy beçesine ey bolya Allah'dan gelen demeyi öğrendik. Ha? Kaçandan beri bize Türkmen bize yiyeceğim koymantık mı değil. Piçe dedi, yine yegenler dedi. Hvatit может o, kim olar o? Bize köpçülük denedi bilenmişiz abi. Bizer aytsak atviça ine karanlar. İminne şu situasyonu şu gün bizer nerelere yetirdik? Kandı yetirdik el ele bolup. Ine şu o göre oturan adamlarınız bilen, yana başka adamlar bilen, sosyal medya bilen. Lesler mi? Bu başka yerlere yeterli. Adalatı çok kapanmış. Men durjak gel. Men bir ýyl hökümete kanun esasyna ýüzlenip gezdime. Bolmady. Men eje, men çağam ol. Men içimden bir parçam ol men. Men ýöne gidirmeýän, jany beren Allahyň özü janyny alsyn. Men birine janyny aldyrmak üçin ýetişdirmedim. Men gaty ganyny talap ederim. Gyýdymyň ganyny ýerde saklatman. Ýerge gyýdymyň ganyny ýene goýman. Biram şu gürleşip gidip durka aşaktan şu arada kimde näme maglumat ba bolsa. Çünkü şu taýda şu waka gatnaşanlar 6 sany adam barada gürrüň gidýär. 6 sany prokuroryň çağalaryň bar eken neme 2 sanak mi wagt jor şu eskeriň 1001 harburo nemen remrotan nemeler gatnaşýan eken şu wakada şaýat. Şu waka barada kim näme bilýän bolsa aşakdanam ýazan. Şu bize ipucum gerek. Biram biziň alýan informasiýalarymyzy has yakından tasdiklap biljek. Hayır tawab iş etdiňiz bolar watandaşlar. Zulmü görüp onu aýtmaýan bolsaňyz sizem şu zulmü Man YouTube'da goý, men Ýewropada sesimi duysun. Jenaýatyň üstü açylmady. Jenayat gizlenýär. Jenayaty eden adamlar azatlykda gezip ýör. Men bolsa janym ýanyp ýör. Intak maglumat hiççelik alamok. Ýöne gyýdymy öldürdiler. Gyýdyma ejide ganymlyk yapdylar. Duysunlar, men Ýewropadan kömege mätäçmen. Men kömege mätäçmen. Jenayatyň üstüni açdyrman goýjak gelmem. Yo bize taýgameýän mälim boldy, onuň Kemalyň ýegeni ýeňiş diýilen bir dostunyň öýünde bolanda. Hatta şoň suratan bar, Talip sen goýulýanmy? Men ýalbardym, suw dediň. Kimler bilen oturupdyr, kimler bar? Näme üçin üstüniň eşikleri ýyrym ýyrtyk? Näme üçin gözü gök, näme üçin maňlaý çapyk? Yo ondan beter. Başka vilayettan. Aşgabat'ta bol oturan случай. Özü vinovat diyen bir zat yok. Özü vinovat. Şol öýüdi günäkar, şol gyýdymyň öýüdi günäkar bolsa, gyýdymyň günäkarlygyny aýtsynlar maňa. Abbas Navalnyň, конечно. Karanlar.
Şurada şunu paçırknut Kamerada edelim. var eken Karanlar ha. formatda. Hem zattan öňörti o domlaryň girenine, yenesinde daş töwrüne kamera var ya vatandaşlar. Bu Seyredin. var ha, ni может быть vatandaşlar Olimpiyski bizden. garadol, olimpiyski garadol aňarda çäre görli, aňarda sportsmenler gelýärdi. Siz bilýäňmi näli kameralar dur aňarda? Hemme yer kamera. Padiyadın A, B blok, A blok, B blok, hemme yerde kamera. Esker var, o esker var şo taýda. Wagtçor Esker eskerler var durýar. ya. Şon ýaly Seyredin. bir jenayet bolýar. Şunu aydayın. Seyredin. Kazakistan vatandaşlarından обществосынан bizlerin tapavudumuz bolmalı emas. Hatta bize onlardan da beter splaçonlu bolmalı. Saltanatı просто onu natarmaza spускaydaçak oldular. Şoların delasını. Kim üstlendi? Общество. İş onu bolmalıstak sudit ettirenem halktı. Şuneslam bizerem şolardan kememez. Bizerem ine şunu mene dakansa gidemem. Ya zadni yok. Eğer de torumuza spuskayda oturan bolsalar, özü vinavada oturan bolsalar, sizler bileveringler kim var o yanda. Prost uzağa gitmeye gerek yok. Kim bolu biledi? Minlerce kızı iznasilt edip, azar verip, Simeynik'de oturan adamları erini vurup hakkını al giden adamlar olar o. Neçtesini eşittinizler sizler. Kaysi biri çıkıvaydı bildi. Yine bitte çıktı. Yine çıktı. Davay arkasında duralı. Davay hiç kimin kanı yerde kalmasın bundan son. Adalatı tapalı. Türkmenler sehel mehellad o rahmet ya borla mağa degmeseler bolya özümüz görüp bören biz bir dayhana adamlar özgünümüzü görüp bören ýöne näme üçin indi men adalat islemeller, adalat islesem adalat ýok Türkmenistanda. Gözüm bilen ine şu zatlar hemmeňi şaýat men bir ýylla adam ogluna bildir men owadaşlan bilýär, arda ýazýan netijesiz ahyrynda men näme etmeli? İnternete çıkmaly. Bu iş ýöne goýulmaz, belki Allahan üstü açylsyn, pädirim umytdan düşenmek, belki açylar. Ahmet, indi şu mesele boýunça nähili işler alyp baryp bolýar? Ýani halkara gurumalara çykyp Abraham böreğim merdi da var. Türkmenistan'da adalet olsa mügahanım gerek geldi on. Türkmenistan'da adalet yok. Gerek olsa mügahanıma da haýyş ederim men. Seyredin, şu wagt elimizde näme var? Şunu pikirleneli. Eger şu surat bolmadyk bolsa, şu sinaklar, urulan izleri, şolary şonam subutlap bilmezdik. Hawa. Şu wagt ekspertizanyň netijesi yok, ekspertizanyň. Şu yere alkydan gyzyň pokazaniýasy bar, polisiýada bar. Bar. Ýene şonu görkezden oklar. Görkezden Hemme zat aýdyp berdi, şu hemmesini tanıya, näme bolanyndan bilýär. Näme üçin görkezden oklar? Hani on näsine, şu tentýarın on näsine da hani ýene Aşgabatda baryp bar. Ha, yeni bir zat aýdypdyňyz, Gülerek gelince meni ýatdy diýen. Şol wakadan soň şol Maral diýilýän gyz öýüne gelýär, danim öýüne bir giden halylar, olar bular. Hawa. Pilisov. Özüm Yunus firmada bir sakkaç firma mı näme bir işlep görülen bir merchandiser mı bilemok. Indi sen Yok. Onu var, yürüyte sorattırlar ama tüyleme, gatva yapsınız, ina öýleňizde gow halapsınız, ina Pilisov, vay Maraljan aýlygyna alyp geldi. Gülcemal çağam olar ýalyk bolandan soň o gyz işe gitmedi, ol şoň gaçyk gaýtdy Aşgabatdan. Ondan nerden o gyz aýlygyny alýar? Ondan tamam işe de gitmedi. Yok, Aşgabatda ondan gitmedi. Ýöne bir ýerden näbelli bir pul gelýär muňa danym, muň hasabyna da bir giden öýüne haly, ol bul Pilisov, şu bu bir giden bir tawa tehnikalar ol bul alýar. Ve görşüňiz ýaly şol ýerde geplesen senem öllür, men hada pul ağzını yum diýilen ol. Gülcemal jany şol allap işläp ýörkä duzak gurup alyp gitdi. Men diňe şo pikirden men
Gülcemalcan on ýaly iş etjek diýdel. Gülcemal. Ödem men aýdyp bilemok, diýbem aglap demeden. Başta meni bastyrmaň, hemme zat aýdyp bereýin diýe. Soňundan iýdin menden soramaň diýip aglaýar. Seni şoň üçin türmäge giren nokta. Türmäge girse belki aýtja o türmede aýtja o bir. Vay ol. Türmäge alsaň şonu aýdýa hemme zat. Ol tagam aýtdy, o taýdakylar hem öz işlerini alyp bardylar. Ýöne jenaýatyň üstü ýapyldy. Jenaýatyň üstü ýapyldy. Indi şu gyz hakynda gürläbersek. Nuri Güleli, şu gyz maral hakynda gürläbersek, şonam yok etmekleri ihmal barmy? Yok. İhtimal. Erwet adamlara ajal almaýar, onu bilýän o gyz ölmez. Ya onu diye sana yitirmek etmekleri mümkün de Hiç de adam etmediler. Yitirmediler. Hani intent yarın näşine sen garaşyk göreýän soň başgaça bolar. Bir tek swidetil şu gyz, başka birini tanıyanız mı? Yok. Başka tanıyan adamımız yok. Mene şomaral. Ya şonu näme üçin oşaw edýän alyp gitýär men gyzymy. Onu näme üçin, näme sebäpden alyp gitdi, onu tek bilemdi. Atam rasyna çykladyňam Ya goşlamyr alyp gelel, Gülcemal soňam giç olar, goşlamyr alyp gelel, gideli hem aýlygymy alyp gelel. Ondan şoň bilen gitýär, ertire öýe kakasam jaň etýär, Gülcemaljan gidip barýanydim diýse, kaka aýlygym alyp men ýerden barsam bolmazmy diýip. Şo ýerde dowlanyna Gülcemal ýanyma gidäý diýip, Gülcemal ýanyna alyp gitýär, dowlanyna ýanyma gidäý diýip. Näme ýaşgyr, näme gyzlar Aşgabatda işläp ýörsek, elbetde marojna diýmäne giderler, çay içmäne giderler. 20 ýaşan gyz. Ýöne öňünden näme garaşýar, onu bilmändir gyzym ajalynyň üstünden dogry barypdyr. Aslında o taýdan direm çykyp bilerdi. Hemme zada kaýyl bolsa, Gülcemaljan eýle gyz däldi. Ýöne şerde şu zat bar, Güleli apa karaň. O gyz na данный момент свидетель bolup geçýär ve это ne desem, o sen adam na данный момент именно şu situasiýada ona bitirbilediler. Bu eğer de Inni nämeseler edip bilerler, sebä men bir ýyllap hökümete ýazyp geldime. Eger hiç kimin habary ýok, siziň hem habaryňyz ýok. Hatymyz gitýär, bir kaýdan jogap gelýär, ýene hat uratýar, oňa muňa ýene bir küçük aýdan habar jogap gelýär. Ay, ejesi kakasy ýokdur bu gyzyň, belki dogan garnaşy ýokdur bu gyzyň, belki ýapylly tema. Menem gördüm makdy men nirik arzaýaýyn. Ahyrynda Nuri sen ýaýynyň üstünden bardym da, men onsuzam kime arzum aýdar kam diýip pikirlenip. Inni nämeseler maral yitirmekleri mümkün, gaçyp gitmekleri mümkün bolup biler. Seredin men bir zat diýen watandaşlar. Şu Gülcemal gyzymyň ölümüne, jenaýatyna günäkär, düşnükli şu temaýa açylmaýanlygyndan, şu temanyň yapylanlygyndan, şu temanyň öňe gitmeýänliginden düşnükli ki prezident ýani esasana Gurbanuly Berdimuhammedow, men prezident diýip Gurbanuly pasaplaýan Serdar Aýonow oturan peşka kukla men üçin ol spektakl bolýar, ýüp bilen oýnadýan ýokurdan edir şol Serdara. Ýokurdan oýnap otyrlar onu. Ýüpün çekdeler elini alır ya, göýberse ýatýa şeýde oturan bir kukla. Serdar Berdimuhammedow söýýän baramyz ýetirin, seni şeý diýip tutuş halkyň önünde seni şeý diýip tanadyp otyrlar diýip. Men bilen deň duş, barsa da bir bagışda bolýan gaterwet bir bolýa. Gaterwet bir oýnatky keninde, oýnatky diýende. Indi şunu görleýänler, şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň çünkü özüniň yegenleriniň türmede oturmagyny islemeýär.
Siz eşitdiňizmi şuna çenni? Berdim Homedowyň bir dogan garnaşy cinayet edip duro, ya da onun soň türmäge girip duro, ya korrupsiýada tutulup duro, ya tirek aýlap ýör, tirekde tutulup duro, plan edip duro diýip eşitdiňizmi watandaşlar? Ine seredin, şulady eşitdiňiz ok hijiňizem dogry dälmi? Hiç kim Türkmenistanyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogan garnaşlarynyň cinayete çekilip türmäge girenini eşitdiňiz ok. Olar näme perişte mi watandaşlar? İki kanatly perişte mi? Günäsiz. İň köp cinayetler şular edýär. İň köp biň kanunçylyklarym, korrupsiýanam şular edýär. Men görüň berdim o Nepes diýilýäniň ogly Gökçedäki Gurbanulyň bajasynyň ogly Nepes diýilýäniň ogly Kakajan we ikincisi. Watandaşlar maşenik bir giden adam meni $100,000, $200,000 meten häkim etjek, meten plan etjek diýip öldün hem ay men o men kakam bilen Gurbanuly baja diýsen hem herkim ona nära onun başarı 1 milyon okun pulunu alacak bolsalar olun öldürün basyp goýberýär diýe. Inha watandaşlar inha. Siz Güljemalyň temasy näme üçin açylan o? Toko Güljemalyň temasy Güljemal ýa başga da bir giden hakkyn talap edip görün. Şeýdip $50,000, $100,000 pul berip bizatka goşulyp şeýdip aljak bolup görünler on basyp goýber. Olaram hakkını alıbilen o. Hiç kim. Türkmenistan'la para korsu da iş biter ok vatandaşlar. Sen häzir men zapragdan başlyk boldum diýsen, sana birinji beriljek soraw näçe geçdiň diýilýär. Çünkü ay şeýle geçdim diýjek, ananmaýar hiç kim. Ananjak wagtda da samsyk diýip pasaplar men soňa. Anan ýana samsyk diýip pasaplar. Para bermen şol işe geçdim diýýäni. Para berip geçmek üçin hem sen ýankylara bermeli. Ýankylarym seni sokup goýberýär puluň alýada. Ina o taýdaky kanyesni men özüm ära dürüst adamlaryň şolar ýaly işe barmagynam ýalňyş asaplaýan çünkü zaprakan başlygyna sen tagam owurluk jümürlük üçin barýan sen. Olam seni ildirip goýberýär. Toýst Türkmenistanyň sistema şeýle bir gurulan mejbur seni şolaň gapysyny kakmaly. Olaram seni islese sokup bilýär, islese seni töhmet atyp bilýär, islese seni türmäge atyp bilýär. Awa senem hak adalet talap edip bilen o. Şol sanyna ýöne köy watandaşynyň başyna bilat gelip bilýär, Güljemalyň başyna gelýär we ona da hiç gerek hak hukuk talap edip bolmaýan döwletde ýaşaýar. We muňa da döwlet diýseňiz elbetde mena döwlet diýip biljek gel. Watandaşlar şunu bilen men bir ýyllap adalet etledim, bir ýyllap jenaýatyň üstüne açmak üçin hökümete arza baryn ýazdym. Arzalam jogapsyz, netijesiz geldi. Şoň üçin internetde çykdym men, mejbur çykdym men internetde görüň Türkmenistanda adalet ýoklugyny duýuň menden. Şimdi şöyle menen bir zatlar aýdym. Adalet ýok. Karanglar. Bolan zat Aşgabatda boldu da. Karanglar. Чаржоу, Ташаус, Балкан. Послушайте, Мары, послушайте. Hiç вот inanыңlar kömeýetjek yok. Bir-birimize etmesek. İnanaslarmı? Şu adalatsızlığa karanglar sizler köpüňizler. Yine şurada oturan 190 adamın bara %70'i 80'i Turkiyada ýörebsizler. Sizleriň beçeňizler bir anda sizler hem iminli gülerlek apanlığam yine şu situasiýasyna düşüp bilesizler. Любой biriniz hiç kim aýtmaňlar men не застрахован, men застрахован, o men страховкам da bilmisizler. Yok потому что. Bilesizler? Türkmenistan'da şunu ýadyňyzdan çykarmaňlar. Adalet satın alınady, adalet satyladı. Şoň üçin ine adalet sağlajak bolsaňyzlar, adalet eliňize alasızlar. Köpçülik bilen o köpçüliğe ýetiresizler. Dünya eşitsin. To, что Türkmenistan'da adalet yok. Düşünesizler? Sizleriň hem beçeňiz bolup biledi. Allah görkezmesin ama bolup biledi. Yana bir aýdama. Hiç kimde strahowkasy yok. Şu bolup turan zatlara. Hawa. Endi dedim, Европа guramalarına, şu Batı guramalarına yüz tutup şu meselenin bütün dernevlerini çıkarttırmalı. Ahmet ağa, menem Türk'ten köp adamlardan maslahat sorap otyryn, avukatlar bilen gepleşip geçirip otyryn, şolardan maslahat sorap otyryn. Olaram elimizden näme gelse kömek etjek diýdiler. Bildigimizden näde size öwreders diýdiler. Ahmet ağa, sizem gaýrat edip kömek edin, jenaýatyň üstüne açmana Ýewropa halklaryna duýdurup.
Aba. Seredin, bir cinayet bolanda belli bir proseduralar var. Şolar edilmese olam cinayet. Ha o. Eğer şu belli kuramalar, şu gazet, sud, sülçü işini etmedik olsa olam cinayet. Şunun üstünü açmalı. Etmeli işler edilmedi. Ya edildi, gizeni oti şu an. Edillah yere. hemme zatlarım edilli, organ işgärleri etmeli işlerini getirdiler. Yokardan buyurup geldi, şol temanı yapmalı, şo delonu yapmalı. Bollu. Inni nämenni hawa ölen bilen galmaly kısmatyna razy bolup ýaşa bermeli. Inni onu ýetirkün vatandaşlar sizlerim şoňa taýýar bolun eger şular ýalyk kısmata razy bolmaly bolsak siziň kısmatyňyz hiç kimkiden ütköşük däl. Horoz hemme ýerde deň ötýändir. Ýani bir ýurdun bir ýerine bir waka bolýan bolsa şo wakanyň çözülüş nokody ina şu wagtky gülälek gelnejemden aýdy şeýal çözülýän bolsa, şolar el bastyryp süredilýän bolsa, çözülmeýän bolsa, toýst siziňki näme üçin bundan ütköşük netije bolsun ki? Siziňki näme üçin ütköşük bolsun? Ol galan meselelere, mesele de däl, esasy jenaýatyň üstüni açmasalar, sud etmejek bolsalar, hökümet onda näme gerek bize? Men bitmedik işime hökümete haýyş etsem, hökümete maňa ser etmesen, ur men näme etmeli onda? Hakykatdan hem adalet ýok Türkmenistanda. Hawa, ýöne Güzel, bir zat sorun. Ölümden başga ullukan jenaýat näme bolup biler? Adam öldürmek. Kanunna barmy? Adam öldürüp ýaşap bolýarmy? Türkmenistan kanunyna atu jezasy, ölüm jezasy ýatyrylýar. Yani Türkmenistan'ın hükümetinin ödem türmesine giren vatandaşları, türmesine alan vatandaşlarından öldürmeye hakkı yok. Şolary dir saklamaga, şonun sağlığını goramaga, şolary jenaýatyň üstüne atarmalar. Men o birini ojağa gyýdym ejesämen. Yani şu ölümü jenaýaty gollap, yani Kurwan golyny gollamak diýmek, şu zatlarym gollamak diýmek. Arkada şöhret diýmek, şu jenaýatlarym gollamak diýmek. Hakyky. O dünýede de hasaňyz bardyr. Men size aýdaýyn. Oyun oýunjak söz däldir. Her bir sözüňiziň jogabyny bermeliňiz. Bu dünýede bolmasa o dünýede. Men size aýdaýyn, siz diňe arkada şöhret jany sag bolsun, şonuň edýän işler diýmek bilen siz Kurwan golynyň bütün minuslaryny bile alýaňyz. Deň şärik bolýaňyz. Olar any gaýman ip ýaşap berler bu dünýede. Olar any düşünükli, hiç olmasa bu dünýede jennetde ýaşaýarlar. O dünýede dogulak bolaýanda da. Siziň bu dünýäňizden bir dogulak, o dünýäňizden, iki dünýäňizden bir wat edýäňiz. Bu haramzadalar gollamak bilen. Çünkü görüşüňiz ýaly jenaýatyň üstü açylanok, o paraxorluk ösüp gidip barýar. Bir giden adamlar hakyny yegenlere ýedirenler gidip ardan aýdyp hakyny alybilen ýeri ýok. Yegenler gat köp adam insokon. Yegenler hiç kim o ya pikir etdiňizmi şuň ey men kadyýata suwdaşdym şu yegenler bilen bir dawa ma doly ýeňdimi 100 000 manadan pul geçirdiler ey. Diýen eşitdiňizmi? Şonu ýazat. Eşitdiňizmi şonu ýazat. Bu Kurwan uly. Serdar bir gapdalan. Muňa arka çykyp otýar. Özler prezident ataly ogul bolşup ýurt dolanýan kişi bol. Siz ýurt dolanýaňyz, siz mafiýasiz. Bolly bir mafiýa bolluňuz. Türkmenistan mafiýasy bolly, döwlet däl. Jenaýatyň üstü açylmajak bolsa, narkotiky dogan garnaşlar etjek bolsa, yegenler eden edip goýjak bolsa, mafiýa haw siz. Döwlet dälsiz. Siz döwlet bolup bilmeýäňiz, siz döwlet diýmek ol artık maç bir döwletligi hormatsyzlyk bol. Döwlet bolýar, döwletlere hormatsyzlyk bol, size döwlet diýmek. Siz döwlet dälsiz, mafiýa, siz ogry, kezzap, yalançy. Bu birinci случай emas, Nuri. Bu birinci случай emas. Bu ikinci случай. Inson kom däl.
Bir Birinci intervjular var. suçu bizler yapmadı sizlere, hormatlı izleyiciler, hormatlı patpişikler da Türkmen halkı. Sam основной da вот. Beçelerde, detski sportta. Yeğenimizin adını yatladık öyle olunuru. Süleyman Tursunbayev. Süleyman Tursunbayev. Birinci yeri alanı üçün iminni şu zadın priblijonlularının oğlu, ministerin oğlu bile gelip başkalar bilen depip beçeni. Şu Aşkavat'ta balnitsa almidron edip Taşavuz'a getirediler beçeni. Ştatlık şıhir tekler gelip interview alıp dişinden öldü dediler. Yine cinayeti kanda dediler bunlar. Gülcemalam iminle karanlar. Последовательность var. Bolotrazada karanlar. Çağı öldü. Prost gelip öldür gittiler. Delanı yaptılar. Dişi bilen öldü dediler. Gülcemalar zadı bizlerin kızımıza ait oturan özünün de özü vinavat. Всё. Ana şey bay- derler, şey deyip teman yapayarlar. Men şu taydan var bir Cemal Saparova seslenesin melyan oraya. Aydın biz YouTube'a da koymak Buyurun. için bunu. Nekip o da eşitlerler. Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparova size hormatum gatuludur. Sizin arka dağınız, bizim arka dağımız, arka dağlı serdarımız. Size şeyli etken alıp baryan köşk başısınız siz. Alıp baryan işlerinize size şeyli hormatlaya. Menem siz yalı bir raya Türkmenistan'ın. Menem arka dağıma şöhrat, serdarımıza şöhrat dip seslenesim gelya. Yönü sen arada gıydına toy ettin. Menem arzulanmadı Gülcemal Can'a toy ederini. Bağıt toyunu görmek bana nasip etmedi. Indi men ne edip arka dağıma şöhrat diyeyin. Cemal Saparova. Adalet yok Türkmenistan'da. Ya. Ne etmeli men? Menem arzulanmadı. Gıycağadımın arzuları vardı. Senki al toyunu görmek isteyedim. Arkada şol Cemal Saparova yalları, yegenleri arkada ol. İnansağım halka değil ol. Allah'ıma şokrat. Halkınki değil ol. Halkıma şokrat. Türkmen baydağıma, Türkmen halkıma şokrat. Sizlere şokrat. Hormatlı vatandaşlar. Ene atalara şokrat. Çağalarıma şokrat. Aktivistlara şokrat. Mert, gücür gayratlı, adalatlı adamlara şokrat. Yine kimlere şokrat? Gücür gayratlı. Gülelek, men bir zat soracaktım. Gülelek, hani 15'inde sud bolmalıdı. Şoňa garaşýardyk. Sud näme boldy? O näşinde sud yok. Ahmet ağa. Şu taydan bir şu sudda işleýänden biri ağam o näşinde men işe gelýän. Ähli şol berilen arzalan jogaplaryny getir. Şoňa seni cenayetin üstü açılmasa men size kömek edeyin. Başardığımdan şu cenayeti açayın nipdir. Indi men yine sabırsızlık bilen şoňa garaşýan. O näşine. Nekip o Ulan, fan görülü. Hani başta suddy. Başta sud diýipdirler. O sud etjek men nipdir şonu. Sud edip berjek diýipdir. Soň şu işin başına geçecek diýip başlady. O. Indi 15'inden näme diýerdi? Oňa çenli mesele de açılmadı. Men onu da umytdan düşenmek. O näşine hani belki näme dip bol hökümetden hemme da garaşmaly. Onu da men umydymy üzemek. Belki bir uruş çykar, belki bir cenayet açylar, şoň üstüne iş geçirirler dip ýene de öz ýanymdan umytdan düşenmek. Menin Salam aleyküm vatandaşlar, goýmaýardylar. Doňatma. Hoş geldin, salam. Näme diýjek bolýan men? Şol meseleni wara, eger mümkin olsam, misal üçin Ýewropada, Amerikada şu Gülale kızımızın meselesini konsulstva bir şekilde endi razryşeýni alıp mümkin Türkiýede eger bolýan olsa şu meseleni plakat bilen çıkıp adalat istesek de Ýewropa ya Amerikada
Men diňe kömege mätäç, diňe kömek her yerden hayır isleýän, diňe jenaýatyň üstüne açmaly, ölen gyzymyň suwdy geçirilmeli, hemme zady suwd etmeli. Şu taý kimler näme üçin barlypdyr, näme üçin ýygnalypdyr, maral näme sebäpden men gyzymy äkitdi, näme sebäpden gözü gök, näme sebäpden ol zyňyly ýere. Eşikleri yırtık. Eşikleri näme sebäpden ýyrtyk? Men bilesim gelýär, men muny goýjak gelýäni. Vatandaşlar görüp otursaňyz şu wagt 170 adam diňe men kömege mätäç, maslahatyňyza mätäç diýdiň. Näden şu jenaýatyň üstü açylar? Siz advokatlar bilen gürleşdim diýenize doğru diými? Şonu advokatlardan sorap, mysal üçin şolardan bir sorak görünkan ajnoşny piket edip bolýarmy? Türkiýede de eger edip bolman bolsa öýüňizde şu plakat bilen bir video şeklinde çekseňiz bolýar. Eger hakykatdan hem bu adalat beýdip iş çözüp bilmeýän bolsa Türkmenistan hökümetde hiç olmasa eger Türkiýede ruhsat Yani hamala özleri için adam öldürmek gidecek bir mesele ýalak bolup dur, adam öldürmek gidecek mesele, onun için hiç kim kellesine agyrdan ok, jenaýatyň üstü Adalet bozulur. Yani sizin kimdiňiňe tanamak, bu ýöne bir daha etjekdi. Yani onu her kim öz başına düşen belaly günlerini öz sowmalla şeýler. Biziň adam kärçiligimiz, biziň wyjdanymyz ýok da onu. Yani sen yine gelineceğin özüne eline plakat açıp durmany maslahat berýäňde. Yani men ýöne men bir daha deýin diýjek gäller garat hiç kime. Şimdi men bir daha Türkiýede Eýranly Mahsa Amini öldürilenini tutuş ýurt aýagally ho. İňolmany goňşymyza bir terediňe goňşymyza. Köpüňize sorasam şu Eýranlary göwnüňize metkenlerler. näme üçin onu ýalzat ýotyň Afganistan'da da bir vaka bolsa birikdiler aýagallar. Türkiýede Türkiýede ruhsat beren ok, bilýärmi? Ya ruhsaty sorasan hiç kimen beren ok, dünýäň hiç ýeren beren ok ruhsat sorasan. Näme Izrail'e garşy Palestin üçin tutuş ýurt aýagally, näme ruhsat alwetdiler öýdýän şolar. Böyle eger Türk'te bar olsam ýeki özü del ýanna adam toplap şonýaly bir nämesinler. Biri ýörüýte gaçkak dokumentsiz etdiler näme şoň üçin. Her kime bir sanak minus takdylar. Daşa ruttaklara dokumentsiz gaçkak etdiler, spesialny şu zatlara goşulmasyn, bar ölmesin diýip. Türkmenistanyň içindäki hökümet işgärlerine paraxorlugy götüne çatdylar, kirini götüne çaldylar, ertir gün görülemesin diýip. Hemmemiziň aýbymyza getirip oturan ýene şu hökümetiň özü. Siz dokumentsiz goýanam şol. Raşid Meredov gelip gidýär, haýny kimlikler berilmän başlaýar. Raşid Meredov gara ýalyk bolup gelip gidýär, türkmenliň kimlikleri atkaz bolup başlaýar. Görüşüňiz ýaly watandaşlar, bu nejis hökümetden dyynmasak da şu nejis diýmek ol pis diýmek. Nejis diňe bokuň ýaly durunun başga at gelen ok. Şunu ahırsan şu öýüň içinde bir ýerde dur kaşan alagadan şey süpürip bol mutradyň masan bolanok watandaşlar. Şibirgün sen olytdan ejer çekýän burgun başga birine gelýär ol, burgun ýene birine. Yok, galyň menden azar beýdar ýok. Türkmenler şonýal goýun millet diýip men özümiziň ýuwaşlygymda aýtýanna şu ora mena halkyma kömek edip bilemok, onça aýlyk berip bilemok, öz günlerini özleri görsün diýip ýol açsalar, problema döretmese galyň menden gidip gelip dur. Biz kaýyl öz günümizi görmäne. Ýöne bizi beter gysýarlar. Beter gün-günden gysyp her gün bir perman çykarýarlar. Onsoň şeýdi ben aýraçylyk. Ýa-da näme delin hemme öňkülümizden etişýär, ata-babalarymyzdan etişýär, Allahdan tapar, Allah wadyr diýelinde oturalım adamlar. Indiki jenaýaty garaşalyňmy? Bol. Challenge bolady. İnşallah challenge bolady. Sizler sabır ediňler. Bu zady bara garaňlar, hormatly watandaşlar. Sizlerden nime haýyş edildi? Şu Gülerle gelince öz liçkasında yine şu öz TikTok kanalında bir zat dedi mi? Prosto paylaşınlar. Girinler, şonun kanalına podpisasiya edinler. Like basınlar. Milyonlar, minler emez, milyonlar görsün. Ineslerden kette destek.
Yine şunu kömeğe edebilesler. Çekini oturan adamlar ayda tutma. Yine çekinim menem soru de oturan adam var bolsa alınlardan prosto zat Gülcemal'ı zadını talep edotmuz, adalat talep edotmuz demeli. Challenge edemiz, challenge'a koşulunlar. Kömeğe edinler, rasprostraniyet etmeyin. Diňe Türkmenistan'dan adalat etleyen, adalatın yokluğuna minni göz yetirdim men. Adalet yok. Ölümü hiç tatsa da gören o eken Türkmenistan. Şu hatın, Doğru çağam canım yan ya. şu hatın az oturup his уже hissattan korkmuyordu bu hatın. Nadanlı moment все yitireceğini yitirdi. Kaçacak yeri yok bunun все. Ma karanlar şu hatın şu halında şunca adamın içinde halkın önüne çıkıp ayda oturan halayam adalat tap bilen yok. İndi prosto özünüze soru haber görünle. Şurada oturan adamlar. Sizler tap bilesler mi? He? Sizler adam şunca ayda oturan hala adalat tap bilen yok. Sizler bir zat bolsa tapıp bilesler mi? He? Sizlere beremler adalat. Elinde Torpulay portak aslında sözün bu torun yerine getiriyorslay. Öňüm aýtdyk, aýdylmadyk zatga almatdygyny. Söz bu torup indi wara şo diýişimizge jap dodomuz dişläp otyrsa diňe. Yani Ben sizlere davno akşam- parada. bir hepte bundan ön bolan sluçyny aýdyp beremen. Leba velayetinde 5 yaşlı kiçkine kız çağası dilençiliğe de oturanda toy mekanda maşın kakadı, nasmirt kakadı, öledi. Öledi kız beçe 5 yaşında, 5 yaşında. Öldü. O şoförü basadılar, basamızdılar, su dedemizdiler. Bilesler nimedir? Raditilleri, en atası. Sud etmeye gerek yok dedi. Bize kompensasyasını tölesin dedi. Bize kalan beçelerimiz bakmalı dedi. Bu demek sözün bilet kutaran yeri всё. Eğer de ene atalar şuuruvine düşen bolsa, eğer de ene ata öz beçesine bitesi bir zadada oturanda dişini görkezi bilmese, ben bilinmem. Şu dünya kutardı. Bu dünyada yaşamanın peydası yok o. Bilesler? Boşlay bu dünya. Yaman pikirlendiredi bu zat, bilesler mi? Şu bol oturan sluçylar, bol oturan zatlar, çağalarınızı jilet eden yoklar o. Beçelerinizi, несовершеннолетниларын jilet eden yoklar. Bu, представьте себе, bir adam zındı расследование özü vinovat. Это что? Nime bizler Afrika'da yaşap biz mi? He? Значит, Türkmenistan недостроенное государство. Не до государства для она. Так и есть, вот доказывает, на что случай. Şonuň üçin ara vatandaşlar kıyın görmenden davaçy Atamurad bir sekund. Kıyın görmenden şu Avropa bolar, Amerika bolar, Türkiye bolar. Şu adalat islemek üçin mümkin protest etmeli olsa protest edelim. Video challenge'lar çekelim. Bu Avrupa'da konsensus bolar şolaryň öňüne çykaly. Çıkmalı olsa da. Allah. Buyur Atamurad. Assalamu aleykumlar. 17 yıldır favori Men ettiniz. pikirimçe esası mesele Güläliň ýagdaýyna düşen en atalar gürläp başlamaly. Diňe Gülälik däldi, bütün şu Türkmenistan'da şu situasiyada şu ýagdaýa düşen en atalar gürläp başlamaly. Esası şu. Men size bir vakany aýdyp berin. Amerikada bir aýalyň gyzyny öldürýärler. Başta gürlemeni başlaýar. Soň hiç kim eşden ogany her mana toplantylar, zatlar haýyş diye söz bermelerine çıkıp aýdyp başlaýar. Şonda halk onu goldap başlaýar.
goldap başlaya ve ona mengzeş ýagdaýa düşenler gürläp başlaya. Şondan soň şo situasiýalar açılıp başlaya. Birintek janaýatlar ve şo janaýat edenlere bas başlaýarlar. O güçlü bir mesele bardy Amerikada. Mysal üçin dogry aýtdyň Alişer, şu saltanat meselesi. Egerde doğrudan ham şu halk goldamadyk bolsa, imsim edýärler şonu. Halk Bak goldamadyk. Bütün böyle yani ol bizim Türkmenistan devletimiz başka devletlere meňden ok. Näme üçin meňden ok? Her kim özüniň söz azatlygyny sözläp bilen ok. Buňa garşy demokratiýa ýok. Adalet yok, geplecek golyanlaram geplemedäle dik goýýarlar. Onsoň her galyň benne içine atyp otur. Biziň döwletimiz diňe Türkmenistan şonýaly. Özbegistan meýle däl, Gürcistan meýle däl. Her kim öz söz azatlygyny TikToklarda, YouTube'larda geplep bilýär. Bizde Men yok. özüm Türkmenistan'ın içinde bir neçe mesele bilgen. Meseleler de ýagdaý. Gülelik sizin kämeňizdeş ýagdaý. Siz hem aýdyp berdim. Ýöne olar imsimýär. Hawa şodan şol Ahmet ağa ol estilýär hemme adam bilip otur, görüp otur Aşgabatda nähile azgynçylyklar köpligini, nägiden ölümler köpligini, şolar ýaly meseleden nägiden ýaşajyk hojalyklar aýrylyp ýaşlan näme maşgala dagamaklarynam görüp otur, eşitip otur. Ýöne söz azatlygymyz ýok biziň, erkinligimiz ýok biziň. Biz başka hiç yer devletlere meňdämdi. Biz bir aýratyn döwlet. Şurada bir zat aýtjak. Seredin. Bir candır. Gülcemal'ın canı da can. Berdi Muhammedov Gurbangulynyň hem canı da can. Näme Allah'ın Yegenlerinin birinin hem canı can. Edil şu bir can ýaly. O näle olýada Gülcemal'ın canı yani devletin başında oturanların canı candı. Bu kızın canı can değil mi? Özüm şu adama ziyan eden değildir şu kız ömür boyu. Ne için bunu ýagdaýa getirdiler? Bak internette yaşamadı ol. Yani oraya 20 yaşına geldi o kahir. Yok, gözü gelmedi ama. Doğru. Yok, Gelmedi. Bu çağa tikinden başka näme gördü? Şol tikinin sırlaryny öwrenjek bolup, ol tikinçilikde birazrak işläp, bu tikinçilikde birazrak işläp şeýdip men muny Aşgabatda goýberdim. Aşgabatda goýja hünärler öwrensem eçe bollinni, men şeýle bir bäri gaýdanma gatybegenni. Eçe nesip bolsa, tikin maşyn almana pulmuz bolarynny, hiç sady gaý edemok diýip men şu Gülcemalcanyň arzularyna ýetirmek üçin gaýtdym bärlerek. Tebe men Türkmenistanyň dogrusyny aýtsam, biziň aýda 70 milyon öýmüde giren o. Men Türk'e gelip gördüm şu pulu. Bir hileki hojalygy meňdäp ýuwaş-ýuwaşdan ösüp başladyk. Emma Gülcemalcan ýekece adam görüp bilmedi çağa möne gaýdanma şeýle begenni. Eje nesip bolsa menini bayramala seýhaçarny. Şu Gülcemal'ı birazcık tanıdaydı misal şoýun değişmeleri nähili Gülcemalcan bir alçajyk, gülejikdi, göwnünde zat ýokdy. Çağa ýaljak göwni bardy. Mulayimca çağa atda, gaty bir ütgöş, bir hilek ötöwçi çağa diýilýär. Atasy bilen hem oýun edişip değişip. Atasy bilen hem oýun edip gelen wagty eje ona har öwrenim, bu zatlar öwrenim, bu jagada bişirelik ýyzlardan öwrenim diýip gelip işten gelen wagty kakasy bilen bile gelip kakasy bilen gitýärdi Nury. Gülcemalam alyp gaýt diýip ýollaşyma şeý diýip göresim gelip gitdi diýip. Ya. Seredin. Pis yaz oturanlar, meslere bir zat düşüntüremen. Dinleňler. Eğer de Gülcemal yana aýtdy, Gülerle gelince. Eğer de Gülcemal
şolaryň aýda oturanına bolýa diýen bolsa, bugünkü gün diri bolardy. Ölmezdi, ölmezdi. Suka maňa karaňlar, pis boklary yazmanlar, maňa karaňlar, diýen etmediği üçin, uzada bara karşı durduğu üçin canından boldu. Düşündüňizlermi? Yazı oturan zadyňyza dikkat edinler, потому что uçağa gitti. Edil Süleyman Tursunbaýyň kiýaly. Güljemal'ın Süleyman Tursunbaýyň görkezden mertligini bilmejekler ýa-da ony. Şonu ýazady. Soňra nime dejek bolupman? Nimede sentýabrda OBS-de nämeler bolmaly? Şonam eger mümkin olsa ara çıkarmaly OBS-e. Şu kim baryan olsa, misal üçün OBS-e ya da Roma haýyş etmeli. Şu mesele OBS-de çıkış edip Oğlama, men ýagdaýyma düşünýän doganlar, eliňizden näme gelse kömek edin. Men adalet isleýän, men mert bolup şu wagt ýaýynda gepleşip oturýarym siz bilen. Men adalet isleýän, siz hem ejesiňiz, kakasyňyz, çağan nähilek süýçülüğini bilýänsiňiz. Eliňizden näme gelse maňa kömek edin. Cenaýatyň üstüne açalyň. İlim munum bolmasa diye, ayım munum doğmasın diye. Bizim hiç kime adarımızam yok. Hiç kime bizim yamanlığımızam yok. Ýöne kadmanlaýyňda näme bolsa şonu görmeli ekeniň. Ýazgypdan gaçyp gutulma ýok. Bir minut söz verseňiz indi. Vatandaşlar salamu aleykum hemmeňize. Men hälden berdiňler otyryň Ahmet aga aýtdy, şaýatdyňa şo Maral diýen gyz bar diýdi. Ahmet aga eger ýokardan raspоряжение berilmese, ýagny görkezme berilmese, şul diýla hot bermeli däl, ýagny şul diýla ýöremeli däl diýip buyruk berilmese, şo Maral diýen gyzyň swidetilligi asla geregem däl aslında. Geregem däl. Atpiçatka, kamera syomkalar iň bärkisi adamın canını almak, yani adam özünü öldürtmejek bolup şu onda da gyz maşgaly çitikleýe dırnagy bilen nemetdi. Şu dırnagyň aşagynda DNK-syny hatda anyklap bolýar. Kim bilen nemetdi? Uruşda zat etdi. Eýem o ýerde Maraly gerek ýerem ýok aslında. Raýtjam. Bärden buyruk. Näme ýokardan buyruk. Gerek gel o taýda. Indiki etmeli hot ene Adalet Türkmen doganymyzam OBS zada çıkarmalı vatandaşlar. Şunyalı bir mende teklip. İlki bilen Luboy ana platforma olsun, Luboy bir dünya guramalarının kapısı, beyleki kapılarda dilimiz uzun bolar ýaly. Ýagny kanun boyunca ilki bilen ene misal alalım Türkiýede bir iş amaly aşmaýarmy? Şu raýat Cimer diýilende köp adamlar bilýändir, ýagny prezidentin administrasiýasy. Şoňa hat ýazýar, ana şu taýda meniň hakkym bozuldy, şuňal iş amaly aşyrylmady. Meniň hakkymy gorap beriň diýip Cimer'e ýüzlenýär prezident administrasiýasyna. Şo ýerden soň buyruk gelýär bu edara. Şuňal adam ýüzlenipdir, näme üçin şonuň hakkı bozulýar diýip. Bizem şol ugurdan salgylanyp ýazalyň Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasyna. Jogap berilmejegine men häzirden bilip otyryň, bir duýup otyryň jany. Ýöne näme de bolsa biziň dilimiz uzun bolýar. Hatda prezident administrasiýasyna da ýüzlendik, netije bolmady. Mahtum Gulynyň delalet ýaxşy diýen goşgusunda bir setir var. Bege berim, şaga adalet ýaxşydyr diýip. Eger ýurda şag bolýan bolsa adaletligini görkezäýmeli. Görkezip bilmese diýmek biziň dilimiziň uzunlygy eýem. Şuňalrak teklip. Ondan soňky maslahaty edeberýäs. Ondan soň ýene bir aýtjak zadym. Köplenç şuňal jenaýatlarda näme çykan, ene gazeta, telewidenýe çykan ýaýynlanan jenaýatlary eýem gizlemek kyn bolýar. Mümkin boldugyny aýag aldygynda kimde tanışı var, gazetde tanışı barmy, telewidenýede tanışı barmy, hökman suratda şoňal ýerlerde paýlaşmaly. Ertirki gün bize şu näme bolýar? Gatow material bolup durýar. Mende şuňalrak teklip. Tekst yazmaly meselesinde men kömek edeýin başardygymdan o grammatly tanışlarym bar, olara haýyş ederim bir korrektir edip beriň, mümkin goşmaly, aýyrmaly sözler, zatlar bar bolsa.
Näme dip beriň diýip haýyş eder, tekstini taýýarlar, nomeriňiz bar, gülälik gelneçe habarlaşarys. Oglanlar sizler nähili görýäňizler şo teklibi ýa bar bir yüzlenenimiz boş bolýa gerek däl diýseňiz? Yok, yüzleneli. Bir görelim mümkün etmez. Yüzlenmeli o beýdip sessiz oturmaly da. Onu hem halka görkezem bize gelen atveti o halk Yok, görer diye. hatta şo iwerende de şo zapis edip ine tekst, ine Gmail adresi, ine ugrat ýandyryndy bu kompýuterden nemedilende enter knopka basylýar. Şoňa çelli zapis edip ine ugratdyk. Dip neme derýaly subutnamasy bilen edersiz o zatlar hökman soratdy. Haklısın. Ne olur şu temada yana aşaktanan bir yazı yanlışmasam ol informatsiyada tasdikladık bolurdu. Şol gabadam gelýär awgust aýyna her ýyl Türkmenistanyň prezidenti onun ministrler kabineti din jalşa çykýarlar. Ve şu awgust aýynyň başynda da biz şu wakany galdyrdyk. Sonra Serdar Berdimuhammedow awazda dinçalyk bölkä şu waka eşitelenden soň dinç nimetini ýarty goýup ýygyna täzeden gelipdir diýip ýazdylar. Yani meniň Serdar Berdimuhammedowyň ýa-da Gurban Ulynyň bu zatlar bilmeýänligine inanamok, bilýänliklerine hiç ýyl şüphem ýok, habar eşitendiklerine de hiç ýyl şüphem ýok. Olar ýeketäk opozisiýa hökmüni şu daşary urtaky bizler iderleýändigini bilýäs. Bizler hatda adymyz, familiýamyz bilen, ýüzümiz bilen tanýandygyny bilýäs. Hemme adymyzy bilýär. Biziň edýän çykyşlarymyz oňa ýetirilip dur. Ýöne näme üçindir şoňa hiç ýyl çäre görenoklar we diýýärler Türkmenistanyň arda ýatsan kanun bar, adalet bar, o plan bar. Ne gördüňiz watandaşlar Türkmenistanyň kanun ýok, adalet ýok. Ine seniň milliard pulyň bolanda näme? Seniň köşk ýal jaýyň, menniň maşynyň bolanda näme? Ne Türkiýede daşary urtlarda gazanýaňyz, şoň üçin ýaşap ýörsiňiz köpüňiz. Bolanda näme watandaşlar? Şondan soň siz bir çağaňyzy gorap bilmeseňiz, bir janyň ölümüne sebep bolanyň üstüni açyp bilmeseňiz, siziň şo ýurtda yani şu addymmaňyzyň sebebi men Türkmenistanda ýaşajak diýäňiz. Dogry bizem ýaşasymyz gelýär. Ýöne adalet bilen ýaşalyň diýäs. Köplenç biziň efirlerimizde gelip bize Türkmenistanda iş bar, ol bar, işejege iş bar, özüniň oranada iş bar. Biz iş ya da eklençden emmeter adalet isleýäs. Bul pul bilen tapylýan zat däl. Bul aslynda sersen bir döwlet diýilen sistemanyň bolmazsa bolmady adalet. Yani adaletin üstüne gurulmaly bir ýurt diýilen zat. Ondan başga zatlar soňky baskançaklar. Pul gazanmak, eklenç etmek o zatlar. Ýöne birinji ýerde adalet gelýär watandaşlar. Şu adalet hem biz gülälik gelejemiziň temasynda da görüp oturýarys. Süleyman Tursunbaýew meselesini de gördük. Ve şuňa men geçip bilmeýän başga nähil meselelerimiz bar, intak eşitemiz okýany ondan. Ve sizem şu zatlar bilmän ýurdumyz asudalyk ýok. Watandaşlar eger şular ýazatlarda adalet ýerini tapmasa, gülälik gelnejeň uje 1,5 ýyl bäri şu gyýdymyzyň ýasyny tutup gelip oturýar. Asuda durýan asmany şoň gülälik gelnejemler. Pulam ýok däl, ýa eklenjem ýok däl, ýöne ruhun öli eger ýadyň nemesini duýaňok, ýazgynyň gyş. Haçan bolsaň gyýan. Gyýnan görgenler. Onu o ýagdaýa düşenler bilýär. Öz çağaňyzy ýerine goýun, şo wakaň ýerine öz kelläňizde bir şonu ýerine goýun, any fantaziýa ediň şonu. Şonu bilersiňiz belki azajyk düşünersiňiz oňa. Öz çağaňyz badyr, gyýdyňyz badyr, ogluňyz badyr, tapawdy ýok. Şonu öldürýär prezidente ýakyn adamlar we sen adalaty tapyp bilen o. Sen şondan soň seniň iýan naharyň tagamy bolmaz. Hiç sadyň durmuşa meňlemez.
hiç zat sana hüzür vermez. Adalet hakkında iki söz açacak. Seyredin, bir cinayet bolanda halk Türkmenistan rayatı öz hükümetinden adaleti getirmesini garaşıyor. Bir garaşya, iki garaşya son, yani adalet gelmese özü adalet getirecek öyle. Olam Samasu'da getiriyor. Şundan korkanok mu hükümet? Halk indi hükümetinden adaletin getirmesini tapmasa özü bir zat edecek olur. Onda hükümet neme gerek? Halk öz adaletini yürüyüç koruyor. Men sana aydayım. Kim adaleti koruyor? Yürüyüç. Kim adalet korap yüreyen? Pagonlular doğru mu bizler Türkmenistan'da? Polis seyişkerleri doğru mu? Mesela prosto 2 ay bundan önceki haber aydaman Türkmenistan'ın içinde sifiliz bilen Abraşatsa'da oturan polis seyişkerleri köpeli gitti bilesem sifiliz bilen. Почему? Потому что bular spesialli priton onaradılar, özleri krişavayt edediler, özleri hem sizlerin oğullarınızı yaş patsanlar baradılar. O şu yana pritona işo kızları hem toplaydılar. Özleri krişavayt ededmentler. Özleri hem kesek tutup liçeni alıp yüreptiler. Sut ne bu etim? Sut bilesem nimede? Sizler nime itiropslar? Formatlı ene atalar Turçada işlep yüreyen. Hazır Güler'e gelineceden sorasak sizi in içinizi parçalı oturan zat nime desen menin iminli sonki yolunda yokluğum dedi. O bir in ağır diye oturan şo zat. Bütün ömrüne hiç kim yadından çıkarmadı. Потому что yoktu. Ben asuzda dedemiyor Gülel apan no. Это fakt. Teper karanlar sizler nime nitropslar formatlı ene atalar. Sizler beçengizin 5 yaşı 2 ezek gelmedi. Birinci ezek birinci klasa birinci ezek gider ya birinci klasa 2 ezek gitmedi 1 ezek gider. Sizler yok. Oğlun kızın öylene diye ere deyedi. Sen yok. Ya onun beçesi buladı ne veren? Yeneyem yok. Enen atan yok aladı. Yeneyem sen yok. Telefonda enemde ama bizler öğrenşip bize itosları şonayem köp göredisler. İmoda çart burt gepleşesler. Resmen sizlerde en sonki yoruna uğradığımda men razıylık verip bilmedim. Ağlap internet tutano donup dur. Ses verdim, sesimi duysun ne. Vah men mehrinden doymadım, ölüp yatsa da suratını alıp uğradım, göreyim ne. Ana şey dip suratı elime tebe men kamerada görüp bilmedim çağame. Yine sizlerin mümkin näme bolandyr. Sizlerin hükmet sizlere iminni ed oturan işi. Eğer de buna zulüm demesengizler demek ki hormatly vatandaşlar al köp bizler Gülcemal tak kızlarımızı yitirmeli bolamız. Köp buna temalar boladı. Çili mühendislermi? Bana deymeyen 1000 yaşasın desengizler sıkıntı yok. Ama bu sizlerin en başınıza geledi. Запомните вот это. Men bir zat açık, Güler'e gelineceğinin en ağrısı caylamadığı barada ova gürün yok. Yani ölü havarını eşitmek. O bir. Ay oğun soramam. Ondan. Aramen için yattan çıkmayacak günler. Ondan beteri. Düşümü kem diyenle özümü yırtyan, parçalayan, düşümdür men oyun diyen. Ama çınlığını bilmem yalan olsun men oyunmayın diyen. Ay gaterbet bolyar eken ara bir keşke gidip bolyan olsa de gidersin yönü men berik mecbur işlemene geldim. Türkmenistan'a varsam yine önkünüm men çağıcıklamın arzu hasıl olsun şu çağırlar kördekin bolmasın şu maksat bilen geldim men Türkiye işlemene. 2 aycık intek beğenime yetişmedi kıydım. Yine şu yağdaya bizlere bizim hükümet getirdi. Hükümet getirdi. Dağlarını taşlap
Käşke kanahatlanarly aýlyk bolsady, kanahatlanarly iş bolsady. Men Türkmenistanda nerede görüp durun aýda 70 milyony? Gülerek gelince birazcık özüňizden tanıştırın ak familyaňyz we haýsy etrap Men har velayat bayramal etrap Guşlo we Daýhan birleşiginde ýaşaýan 79-njy ýylda dowulan men adym Gülerek Roziýewa. 5 çagam mady. Gülcemaljan aýrylandan soň 3 oglum bir gyzym barly. Bärik türkö işlemäne geldim. Çağaçyklamyň zehini köýmesin, şular öz beslänje arzularyna ýetsin diýip. Şu çağaçyklan maksadyna ýetsin diýip. Türkmenistan edip bolsady, kanyşna sizem gelmezdiňiz. Bilmezdim. Tebe aýda ötüyorum men aýda 70 milyon Türkmenistana ulup pul şol aýda 35 milyonom hojolga girip bolsa girdeji bolýan bolsa siziň aýdyşyňyz ýaly puluň bir bölegini oňa aýyrsaň, puluň bir bölegini muňa aýyrsaň, çağalary okutmak üçin negden milliardlap pullar gerek. Men nerden tapaýyn o pullary? Men hökümete agarym midarym ýokdy. Özümüz görerlik gaýtdym. Hemme eneler bilýändir men ýagdaýymy. Hemmemiziň hem derdimiz bir. Gelince seret onu seret şunu Gurban Ulberdi Muhammedow 2019-da halk maslahatyna bir zat diýär. Men bilýän dollaryň galyndygyny, ýokurdygyny, men bilýän kynçylyk bar. Hari o atlar hatta 150-180 miň da ýetdi dollar. Şonu diýen zady peremenden çykyp gelýärdi. Ay atababalarymyzam kösenip durýar diýär. 41-45 görüp durdy diýär, 48-iň ýetiştiremesini görüp durdy diýär, kösenip durdy diýär, kösenip gelip diýär, şunlara gelip durýar diýär. Goý halkam kösensinler diýär, bolmasa gadyr bolmaz iş sadyň diýärmişin. Anam üçin yegenler kösensin diýär, oklay bolan gadanýan pullary milyon dollardan başlaýar. 100 000 dollar, 200 000 dollar, 300 000 dollar ýöne bir izdelkada gadanýarlar. Bir izdelka, bir salowmalyk. Sesi çıkan o galyň wenne bara şu gara gününe kaýyl. Gara gününe kaýyl bolup gelip ber. Ýöne menem kaýyldym gara günüme. Ýöne men jan bir suw ýaljak, özümiň suw ýaljak gyýdym. Zulüm edilip öldürlerdi men nädip çydap gedeýin. Şu yerde iň beter agryňyz aýdaýyn Gülerek gelince. Maňadam aýtdyňyz, iň esasy agryňyz siziň şu näme bolanyny bilmäniňiz. Habarsızlyk. Nämeler aklyňyza gelýär, gözüňize hemme zat getirip gelýär. Şu birnäçe adamyň şu wagt şu gyzy uranyny bilýäňiz. Indi bir enenin aklyna nämeler geler şoňany wakadan soň. Şu bütün habaryny näli bolanyny bilmese ene iş Rahat bolmaz. güne yer tapmaz. Zanakar özlerim zorluk bilen ve maňa başga da habarlar gelýär, başga da adamlar üçin ýa zorlap äkiden gyýdylary bar. Ondan başga şu ýene kemal ýegen sumok, ýegenem däl ýegeniň ýegeni kopýasy. Bul şirka bar, şirkdäki işgärler urup diýär, otadaky nemeler urup diýär, ýanyda şu ýene iki sanak rembalar var diye. Şu 10 minutdan ya şu maymun ya sirkde oyna oturan maymun bişirilip diye men öňüme getirsin diýip diye şolar ýallattyrym edilýär diye. 10 minutdan şu maymunu bişirip diye öňüme getirin diye. Yani şular ýalak erkanaçylyk berilen biz aslında heresen biz bir döwletde ýaşamyz. Yok, men şonu ýaly hasaplayam. Kim näle hasaplap biler? Men bir döwletde ýaşamak. Men hamala biriniň öýünde ýaşaýan, biriniň hojulugyna ýaşaýan, ýani turdysa turup, oturdıysa oturup, mehmanlyanyň mehmanlygyny bilsinler, otur diýen ýerimde otursun.
diýen ýaly bizi Türkmen halkyny bir ýurdun prezidenti, prezident ol, paşa diýip sen kim paşa bolar ýaly? Düýne çende sen sağlyk ministrdiň, sen korrupsiýanyň içindäki adamdyň. Sen Gurbanuly Berdimuhammedowyň sağlyk ministri wagty nemesini bilýänmi? 20 götürüm buğdoýdaky çygyrlyk diýip daýhanyň 20 götürüm buğdoýunyň mysal üçin bir tonnanyň 200 kilesi diýmek bol. Bir tonna buğdoýunyň 200 kilesini alýa çygyrlyk diýip. Düşün tonnalarça, müňlerçe tonnalyk buğdoýuň çygyrlyk diýip alyp wagon edip daşarurda satanny Türkmen başyň özü telewizionda aýtdy. Muň içinde Gurbanuly Berdimuhammedow wa şo wagtky adyk o hojalyk näme ministri bar, 3-4 sany ministrlik dilleşip Türkmen halkynyň buğdoýuny çygyrlyk 20 götürüm diýen bolup kemeldip ondan artan buğdoýlarym daşarurda Türkmenistanyň wagonlaryny, poýuzlaryny ulanyp oğurluk eden adam. Sen nirden olsan paşa bolýan, sen nirden milli lider bolýan, sen nirden gahrman bolýan. Men düşünemok. Sen iňwerkisi bir özüň eliň aýagyň düzü bolsa, biziň seniň bilen görülmeçligimiz ýok, biz watanymyzy söýýär. Biziň ýurdumyzyň halkynyň şular ýaly ağlap efirlerde adalat gözläp çykyş etmeklerini görmek islämdik. Ýöne biz Süleyman Tursunbaýew'da da aýtdyk bu zatlary. Şo şol ýylleşimiz şo wagt dinlediňiz de. Ha bugün kun gülälek gelejäni diňler. Ertirkün kim bilýär bahar gelejäni diňler. Bir gün Murad agan diňler seni. Bir gün Sapar aga bir zat görler. Her kim bir zat görler. Kända diştek watandaşlar ben size aýdaýyn. Çünkü ýurda ziyan berip oturan rak keseli ýaly ziyan şundan gelip oturýar. Adalat ýok. Birinjisi adalat ýok, deňlik ýok. Siz näde bolsaňyz döwlet diýip bilýäňiz. Men döwlet diýiljekkä watandaşlar mafiýa men özümde. Ýani bir özüňizi nähili howpsuz duýýaňyz bilemok, bir mafiýanyň eline ýaşamak bilen. Men ara özümi edip ýaşaýarlar, şuna bilýän Nury, halky edip ýaşaýarlar. Şuna bilýän. Hawa Türkmen halkyna bolmasa bara diňe päs gelermesin. Bank konvertasiýa, sowda etmek, daşarurda gitmek, gelmek ýaly. Ýöňüne päsçiliklerini goýmasyn, hökümet bilen işemýok. Ana menem şonu aýtjana, gara günmede kaýl bolup ýördi biz türkmenler hemmemizem şeýle. Ýöne men kaýl bolamok Nury. Kaýl bolamok. Men jan jigerim gitdi. Standartlar biz standartlar gaty peste tutýas. Kaýl bolmak bilen. Ýani aýha oda garnym doýdy, daşarda ýatanlar bar Hindistanda diýip biz şoňa seredýär. Yok standardyň beýik tut watandaş. Standardyň näçe beýik tutsaň, şonça da gowy ýaşarsyň. Standardyň pes tutduğunça gaýtan beter burnuň ýere sokarlar. Şoň üçin standardyň beýik tutmaly adamlar standart diýlen adyňyz bolsun. Ýani mysal üçin türkler bir video gördüm. Türkler mysal üçin dönerçide ondan bunda işläsi gelen ok korok ujaýyny gutarıp gelenler. Özleriniň standardyny beýik tutýarlar. Biz Türkmenler bolun daşarut öz ýurdumyzda wrach gelýärse bu taýda bakajylyk edip ýörüs. Ya ýokary ujaýyny gutarıp gelip nirde edilmejek işler edip ýörüs ýa-da ýöne bir orta bilimiň gutarany edip biläjek işlerini edip ýörüs. Watandaşlar standardyny Evet, kanagatlanarly aýlyk beren ok. Halka aýlyk beren ok. Aýlyk emas. Ona искусственный дефицит dediler. Halkı şu uruvine getirediler. Ne то что революция, просто nanımı nereden tapaman diyen o şunaka situasiya getirip koyarlar, что adam tok nanımı tapın и всё. Yine sizin ayda oturanınız günümüze kayıl. Şu situasiya getirip koyarlar. Bu bir. İkinciden, nime üçün bize 32 yıl içinde hiçbir öne gidişlik yok. Hiçbir ne medisine ne adam haklar hiçbir zapta öne gidişlik yok. 34 yılda Dubai'ye karanlar. Dubai, Türkmenistan. Hemen bir bizlerin baylıklarımız. Bizler 4. yerde gazda. Gaz это тоже важно bir sırıyor satıladığın o dünya. Şimdi karanlar.
Türkmenist. Sizler her biriniz bilesizler. O Aşgabat'tan başka vilayetler alınlar. Neçe metr sizlerin vilayetleriniz östü? Hicem ösmedi. O bir. İkinciden gidinler Kilyos mezarlığına. 25, 23, 24 yaşlı kızlar, oğlanlar yatan. 25-24 yaşlı beçeye indi o sağlığı yerinde, gücür gayratı var, energiyal, dolu beçe. Nim için ölü biledi? He? Особенно kız beçeler. Sebebini prosto ot ayda bilesizler mi? He? Şoň üçin maňa karaňlar. Kaybede oturan, yitir oturan halk. O Ha, sizler sustukça, sessiz kaldıkça urmağa, ezmeye, depmeye, ene şunaka günüme kayıl demeye sizler bara prosto naprosto ezip geçi otuttular, pavarlarınız yok. Prosto dizinde kalandan lütfü dik durup ölenin yaxşı. Mesela şunu aydı. 11-nji doğum şo wakaň bolan doğumy. Talip şonu suratını goýsana näme? 11-nji doğumyň görnüşini size görkezeliň. 11-nji doğum WhatsApp'tan uğrattım sana şo uğratdy Talip. 11-nji doğum bolanmaka 11-nji A we B blok bar eken şo taýda. Şoň B blogunda bolýar. Öz iki bloğun birine meňzep duran doğum 11-nji doğumyň A bloğunyň häzir suratyny görkezjek. Görün şu taýlarda suraty alan adam maňa aýdýar ki, "Am diýär, ýaman kyn o surat almak diýär. Hemmer kamera diýär. Ýaman kyn diýär watandaşlar." Ve sen pikir edin, şu 11-nji doğumyň şu hemmerine kamera bar ve waka özüne oklady. Hanana delilini görkez. Delilini görkez özüne oklany bolsa. Yani o nähil bolýar akşama kampaniýa bilen başlaýar, şo taýda irdene de özüne oklamak bilen götürýär. Näme boldy danym şowunyň ertesi gün özüne oklamak bilen götürdi. Talip şol Çağa nim için özünüzünü biledi. Dim üçün Aşgabat'a barıp o ýerde özüni oklama bir sebep bardyr. Nime özünü oynadığını bilmedi mi? Ha? Tamam. Ya başka Marı vilayetinde bir yer tapmadı mı özün zınmağa? Nime sebep bu? Karanlar, основной zat. Nime sebep buldu özünü zınmağa? Вот основной faktör şu. Nime sebep buldu? Özü zıngdı diýsegem. Aslında özü zıngmadı. Bana uğradaydı şu Yok, suratyny iyide uğradaydı. dostlara Men boyunca tapalyam WhatsApp'tan okşady. uğrattım sana WhatsApp'tan. Seyret WhatsApp'ını. Vatandaşlar şu taýda. Bular aydarlar. Bu Yine. Türkmenlikler aydarlar. Yine, пожалуйста. Yine. 11-nji doğum olimpiadaň jaýlary şu vatandaşlar. Yine şu doğumyň 3-nji etajyndan oklanýar we şunun hemmer kamera vatandaşlar. Doğru. Hemmer kamera. Talip sana uğrattım. Baran uğrundan bir aýtýar, "Agam diýär, tanadym näçe tane kamera we bulan gaçyk gitjek ýeri ýok" diýär ol. Şo taýda marallylan saçyny ütüp aglaýar diýär da, "Wai" diýär. Ýok. Хотя бы даже давай представим, kim şonaka elitkada ýaşap biledi? Kim bara biledi? Kim ýaşap biledi? Prokuraturan işyerleri, yok ministerliğin işyerleri, hekimlikde işleyenler, diňe şolar. Demek Sizlerin wara, o dünýede de ýatjak ýeriniz bolmaýar, şu zulmy gizläniniz üçin siz hem jenayata şärik boldyňyz men size aýdym. Allah jan sizin her biriňiz diňleýäňiz gorgon işyerler men sizi ýaman gowulýan. Bu wakany siz wara çöpde oňýar hemme adynan bilýäňiz. Şu wakan hemme adyny kim öldürdi, waka nälik boldy, näme boldy sizin üçin aýan ol. Siz şu meseleni şu götwokly bir sany ýegen somok üçin saklaýaňyz, gizleýäňiz da Allah jan siz Allah'ın närazy edeniňiz üçin o dünýede size bir Allah'ın jazasyna garaşyň.
ölmeýän, bu dünýeden öläýmän siz. Siz bu dünýede jennetiniňizde ýaşaýaňyz çünki. Yani siz bir ölüňizden soň siziň gawrda başlaýyşyna terip azabyňyza inşallah. Sizleri siz ýaly kafir imansızlary o dünýede Allah Taala şeýle bir gowy azap baraşýar sizlere. Yani siz şu jenaýaty näme üçin medeni kanunyna da şeýle watandaşlar. Men eger bir owurlugy görüp şonu men gizlesem, men şu jenaýata şäher kasaplanýar. Näme üçin o dünýede zatlar şäher kasaplanmasyn ki sen bir jenaýaty bilýän we şu jenaýaty gizleýän. Şu jenaýaty gizlemek hem jenaýat. Şoň üçin sizler hem o dünýede nesip bolsa organ işgärleri şu mesalaň üstünde habarly bilýän. Hökümet ýykylar, adalçylyk bolar, aýagançylyk bolar, o wagt gelip aýdarsyňyz, o wagt sizi aklamaýar. O wagt tagam siz sizden bilersiz oň wakaň näme bolaryny. O wagt biz bilersiz. Ýöne siz şu wagt gizlemek bilen hökümeti razy etmek bilen, arkadaňyzy razy etmek bilen Allahy närazy etdiňiz. Men size aýdaýyn. Arkadaňyzy razy etdiňiz hawa. Jenaýaty gizlemek bilen, bastyrgysyr etmek bilen. Ýöne siz Allahy närazy etdiňiz. Ha bir gelecemizi närazy etdiňiz. Şu gelecemiziň wakasy aslına seresen bir ýurtda adalatly demokratik ýurtda prezidentin öz wezipesinden gitmegine çenli bolup bilýär. Çünki gizlenen üstünden ýyl geçirilen. Bu diýmek näme diýmek? Şu wagt kim şoňa değişli ministrler hemmesi günäkär. Şu wakan yapanlar, prokurorlar, prezidentin daja öz wezipesinden çetleşmegine çenli gidip bilýär. Ýöne bizde binamyslar ýurdu dolanlar ýa-da. Binamys eşen hamyndan meter galyň rojasy bolan ýüzüne tükürseňem ýa Rabbi şükür diýip oturan binamyslar. Awa. Sizler şu 5 manat kazanjak diýip o dünýäňi satdyňyz. Hani netip bolsa sizni bu dünýede de ýatar ýeriňiz bolmaz. Ýöne azaňyz gaty uly bolar inşallah. Allah göstüra. Yurdumaz afuda diýenler, arkadaga şöhrat diýenler de ine döwlet adam üçindir diýip biziň başçylarymyz ol. Hani döwlet adam üçin? Adalet ýok. Yok. Arkadağ demek nime? O davay şu sözler arkada, arkanda duran dağ tek bir zatda bizler Allah'a demeli de bizlerin arkamızda, hemişe arkamızda, hemişe bize şuna sığınamız. Bir zat gelsem Allah'tan geledi, bir zat sebep boladı. İlem ene atan, senin arkadağın. Doğru mu? Sizler prost elementardı. Mesela prost yatlı adama. 50'te, bir günün içinde 55'te bizlerin vatandaşımız Turça'da öldü. Nerede arkada? Yer titreme oldu. Neçen bitti bizlerin studentlar şurada kalı gitti. Alı gidenlerini görkezdiler. Yine alı gittik de. Ama köprüsü kaldı. Nerede arkada alı etti? Ukrayna'da vuruş oldu. Neçe studentimiz şunda öyle gitti. Prost öyle gitti. Neçen bitesini getirdi. Neçtesini? 2 samolyot getirdi. Neçe minlerce, 27 min mi 30 min studentimiz vardı. Hemmesi mi samolyota sığdı? Ha? Nerede arkada alık etti? Şu inanmaka vatan dönükleri de bez aslar. Yok, yaman yanlış aslar. Bizler vatanımızı söyleyen bizler patriot. Vatanmıştı bizlerin vatanımızda şu gün bispredel edotuplar. Ava kellesine göre bizlerin bile halk kıyını otuplar. Ava beçelerimizi kıyını otuplar. Bizler şonaka bolmasın da kak patriotu, istinli patriotlar da inekçilerin karşınıza çıkıp şozadaydı otupmaz. Şuneslem bizler patriot. Sizler emez. Kim bizlere yaz oturan bolsa da ene şonaka ava nelesni sözleri. Milli Hopsuzluğun ministrin ornasarının adı näme day? Araky Gonç Öwezow diýdikmi şoňa? Talip Gonç Öwezowdym şol. Milli Hopsuzluğun ministrin ornasary. Hopsuzluk ministriniň orunbasary Gonç Öwezow. Haramzada ýurtdan barıp başga ýurtdan görüp opozisionýerlere getirip oturyp özüň ýanyna jenaýatlar bolup şoňa sesini çykaran. Bular diňe bara hökümete garşy biri bir zat gürlese şonu zat etýär. Ýöne jenaýat iş çözünoklar. Diňe şol mesele bar. Gonç Öwezowyň suratyny görüp ýörýän watandaşlar balykda awa gidip ýör watandaşlar ine.
Seyredin vatandaşlar. Öyle. Avdu. Eline sen var ha vatandaşlar. Av tüpüngüm değil. Vayenninin skladında durmalı yararlar. Gonca Velf'in eline av tüpün hükmünü ulanıyor. O av tüpüngüm değil. Автоматически mi? Beni. Ну, автоматическое оружие. Avo. Yine Ha. yüdünüm tanan. Video çekip koyarnay görürsünüz. Yani Gonca Velf bular bağ neme av isimler eline yararcı alıp avo. Çöle çıksınlar, keycik avlasınlar. Yöne. Bular cenayatın kim nedenini bilmesinler, üstünü açmasınlar. Ha? Olar açmasınlar. Ondan sonra dozdaşlar urtdagi aktivistlerin näme diýänini eşitsinler, dinlesinler, iýdarlasınlar. Iki öýünün bu aptalynaky bolýan wakalar dinlemesinler. Çünkü prezidente degere sen ýaly ministrin, sen ýaly haramzada ministrin ornwasarynyň agzyna depeň. Sen ýaly tybar sukolaryň. Sen eger watansewer adam bolýan bolsaň, özüňi milli howpsuzlyk, ýani milletimiziň howpsuzlygy diýip özüňi alyp barýan bolsaň. Owa. Biziň aýdan sözlerimizin haýsysy ýalan? Yalan däldigini, dogrudygyny siziň özüňizden bilýäňiz. Çünkü siziň informasiýaňyz bilen bizinki deň gelip dur, gatryw bilýäňiz. Ve siz gelýäňizdenim bizleriň ýzymiza düşen bolup, gaýtam jenayatkarlygyň ýzyna düşen wagtda gizleýäňiz bolary. Ana, götüňde gaýratyň barmy milli howpsuzlyk ministri Gonca Velf? Coca-Cola jaýyna binasynda ýaşaýan haramzada. O elitka näde ballyň sen? Onuň hasabyny halka berersiň de. Sen şuňky aýdan neşe maddalarynyň dastavkasyny kurier ötedýän Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň bajasynyň oğullaryna götüňde gaýratyň bolsa barsana gapsyna ho. Gökçedäki jaýyna. Bar haramzadaň öýüne. Baran ha, men şuňjuk paýlaşdym. Azat hacı diýilýän, azat fo diýilýän. Bar gitdi öýüne. Dör ýydy. Ödüm diýe bar watandaşy erkin bağlarda satýan ýaly satýar diýe. Erkin bağlarda satýan ýaly. Ya. Потому что hiç bilen çekilmediler. Çekilmedi o kim gelýär gapysyny kakıp milisiýa gelip bilýär motaýk ya milli howpsuzlyk gelip bilýärmi? Götü okly saçak milli howpsuzlygyň işärler. Bar öler öýdýän olaň güýji bizi ýala sen ýala oňa moýet ýara. Bir gaýrat. Awa. Sen näminni wayenni şu bagaýdyň adam boldyň ha. Wayenni şu bagaýdyň ştaňda 2 sany ýyl zakdylar sen adam boldyň ha. Hiç kim olsiz, saçaksız, namart biz aslında Türkmen halkı gorkok diyemezde hükümette işleyen organ, wezipeli adamlara diýär. Sizler saçak. Sizler saçak bolanyňyz üçin halk ýygyňyzda kösenipdir. Zaýalar. Sizler mert durup haramzada garşy bir adajygym bolsa hereket etseňiz ýygyňyzda halk kösenmeýärdi. Siz milletin howpsuzlygyny goraýasyp gaýta milletin nabarat howp salýaňyz arkada gollamak bilen, şonuň jenayatlaryny gizlemek bilen, neşe maddalaryny Türkmenistana satmak bilen bir giden ýaşlanmady gaýlap otyrsyňyz. Narkotik nemeler bilen awlap otyrsyňyz. Bir giden adamlaryň hojalyklaryny dagadyp otyrsyňyz. Ana. Sizler zuwetdin saçak awa. İki jahanyň owarrasy sizler. Hem bu dünýäň hem o dünýäň owarrasy. Adam 3 günlük dünýäde ölüp ýaşap ölüp gidýär ha. 100 ýylyň Türk adam hiç kim ýok. Şu an 100 ýylyň 150 ýylyň ýaşap gören ýok. Sizlerem galmarsyňyz, bizem galmaz. Hemmemizem netip bolsa öz ayagymyzdan çyk tutup hasap sorarlar. Sen ejeňem, dogunyňam, kakaňam seni elinden tutup halat edilmez. Senin arkadaňam seni halat edilmez. Serdar Berdimuhammedow seni halat edilmez. Sen eden işine sen jogap berersin. O. Häzir halk aýagalanda, halk aýagalanda siz Serdar halat edilmez. Her kim öz eden işine özü jogap berer. Arkada o ay maňa buyruk berdi menem şonu etdim diýjek bolsaň onu bagyşla bolun. Sikot ýursun motaýda.
ejjen nemesine otursun mu? Näme üçin otursun sen? Ýerimize bir giden halky sizler kösä otursunuz. Çünkü sizler güýjüňiz ejide ganym olara ýetenok. Bar ýetirýän bolsa ýetir gökçedäki. Azat fo ýetir bar tut eline naruşnyk taksyrady. Götüňde gaýratyň bolsa prezidentiň bajatyna ýetir bajatynyň ogullarına. Sıça gyzyp ötdinler. Hormatly vatandaşlar, şunu aýdyp geçmeli. Karaňlar. İň söýdi Allah, iň söýdiği kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Hemmemiz gidemiz. Ama iki yeri gidiş var. Sessiz sedasız ibardastoyuna gitmek. Hemmesine bildirip gitmek. Mesela özünkine aýdyp gitmek. Şoň üçin men pikirimçe prosto bizler aýda oturtmyş şu zatlarda bir giden risk özümüz sok. Bir giden dertlerin içinde ýörep. Mesela nime üçin aýda oturtmyş bilesem? Bizler as tunelin içinde bu yanda svet görünen yok. Eğer de bir el ele bolup birbirimizi podдержка etsek, inanınlar şu tunelin içinden çıkıp oladı. Mesela давайте достойно жить, да? Hazırki situasiýaňyzlar жизнь mili ya? Достойно mu ýaşaýatmyz? Tamam, nanyň bar, suwuň bar, sen Turçada. No sen işlemesen, bir yana uzatmasan, yandakiler gününü görüp bilmi diye. Şu inşallah bu hükmet обязательно yıkıladı, потому что ede oturanı zulüm köpe gitmedi. Şatır dep yazıpsılara. Allah'ın izni bilen Türkmenistan'ın şunaka kanun girkizemiz, Allah'ın izni bilen şunaka men var tok şu üçün göreşemen. Şatır, Özbek, Tap, Marruf, Çokay diyen adamlara şunaka statya girkizemiz, millet parazlık 15 yıldan 25 yılaca inşallah şunaka bir düzeltme girkizmeli. Чтобы sizlerinki tek şunaka ayrımcılık eden adamların yüzüne Türkmenistan şunaka halda. Mesela ağzımız birgi bilen yok Türkmen halkının. Sizler sabır edinler. Evet, size bir daha daýdyn. Ýene şu maňa ýazýarlar. Bir vatandaşymız İsmail Muhammedow, yani Hocagulyň agtygy, öňkü kabminiň bolan, upravdýalaryň başçysy bolan Hocagulyň agtygy. İsmail Muhammedow diye. Şonuň bir aljak bolan gyzy bar eken Instagram'da. Muňa da bir vatandaş bilmän ýöne salam diýip ýazdyr. O bilen o gyzyň kimdigini, nämedigini. Instagram'da herkim näme tanışýa, goýuşýa, bir-birine näme tanışyna da patpisatça diýe. Salam diýip ýazypdyr. Indi 4 bolup gelip diýe meni urdular diýe. 4 bolup gelip İsmail Muhammedow ýa-ni Hocagulyň agtygy 4 bolup gelip urup gitdiler diýe. Men näme günäm bar diýe, men o gyzy tanamasam, bilmesem, nämedigini bilmesem, ýöne salam diýip ýazan üçin o gyzy bular var ya, действительно mafya vatandaşlar mesajı. Hakikattan mafya. Yani siz Türkmenistan mafyasında yaşayanız, bundan böyle mutlu olsun. Mafya devletiniz. Türkmenistan mafyasında adalet ministerliğine rol yok. Kadiyette rol yok. Hemme zat olun elinde. Yegenler hemme biznesler kontrol edip oturuyorlar. Size biznes hem ettirden oklar. Başka 3 köşük adam ettirden oklar. Siz haçan oyuncaksınız adamlar? Haçan ayağınıza kalacaksınız? Haçan diýdiňizde kalacaksınız? İki sanak ol pişçe söhbet bilen hilin pişçe diýilen haramzada tek şäher görüp bilen da özüm halkyň arasynda geçip görler hoş olur. Gizlenip ýa-da iki sany warujonly nemeler bilen geden oklar. Emele ya. Yani şu aşağıda narkotik yok diýip ýazdyňyz Türkmenistan'da. Gökçe var ay dostum, triyen 1 gramy 2000 manat, tramadol 300 manat. Suwa düşdiňe maşal. Gökçede ikinci meçidiň bärsine diýe 4-nji köşk. Näme gerek bolsa waşy taýdy. Hemme adam bar. Narkotik yok diýenlere duyurulur. Yani Türkmenistan'da narkotik yok diýen adamlar.
Gurbanuly arkadaşymyz ana narkotik yatırdy diýenler. Gurbanulynyň öz bajasynyň oğulları satýar watandaşlar. Öz bajasynyň Hormatly oğulları. watandaşlar, Gurbanuly ödem çekýär. size aýdyň. Ödem türekkeş. Video var Direkt ha, şu kapmadan- vakit çekýän. Şu vakit çekýän videolarymyz entek başlangyçdyr bol. Nähip orta suratlary zatlary bilen gelýär basym. Siz garaş berin, prosta bul sizler aýdyp berýän zatlarmy şu wagt bul bir icebergin görünýän tarafy inşallah şundan beter gowy maglumatlar mesle getirecek. Soň diýmersiňiz, ey dilli zat, hemme zat görkezek. Gatar kym bolun. 100% suratlary bilen gelýändir. Bulan öýdürin bilýän dogry-dogry. Herediň mesle bir zat aýdyn. Şunça wagt men Gurbangula agdymdan gelen diýdim, hiç kaçan men öýüme davet etmediler. Bir sapar gittiler. Bolly. Şulara pullary var ede, zatlary var ede diýip başladym olayım. Bular en yerlerde bakıplar. Yani şu çünkü gaharlar ya bulan üst açılıp otyr. Hem aýtan maglumatdan 100% dogry, lişne meniňem Nuring. Ine Guwan Çevezov. Çal. Baba. Guwanç Öwezov. Milli Howpsuzlyk ministriň orunbak avda avtomatik orужияны tiyarlar. Yani da yankı görkezinem hacı yankı suratdaki hacıdy. Yank görkezinem hacı. Hacı Yazmamedov da yankı suratdaki. Hacı Yazmamedov'un arkadaş okrat, arkadaşımızın canı olsun deyip görün. Yankı hacı var ha, Hemra Recepov, Hacı Yazmamedov. Yankı Azat Fodon gidip triye galya vatandaşlar. Çek triyeni Azat Fodon alyalar. Nazir Habibov ne yapşun Azat Fodon almadı kare, basıp boloşu aylanıp görüyor. Özüne oran okun kare. Azat Fodon alayım Allah. Nazir Habibov senin boloşup görsün ay var. İran'la ondan bundan getirecek ol. Yurdun içinde Hasan'la hormatly hacı arkadaşımızın öz bajasynyň oğullar satyp görkä sana gerekdimi şu biznese goşulyp İran'a gitmek Nazir Habibov? Ne İran'dan getirecek bolmaklyk ýa-da tutulup basylyp türmäge girmeklik. Azat foda bara Gurbanulyň nefesiliýän Çıkaradılar Nuri. Gene hem çıkaradılar. Diňe arkadaş okrat desen. Bularym awa gidip diýerler watandaşlar. Teredin. Öňünde de ýatanja neme bar? Ana aşakda. Ana aşakda tutan awlarym man ha. Görşüňiz ýaly. Kalan hem vatandaşlardan halkın emmesini tüpengini inandılar. Noyabrda çevşemiyet deyip görün adamlar, vatandaşlar. Noyabrda çevşemiyet, suwa düşýär, noyabrda. Milli Howpsuzlyk ministriň orunbasary hacı bilen seniň näme gatnaşyň bar ey? Dogunu koşduňmy ýa ikiňiz bajamy sizin? Sizin ikiňizi biriktiren zat näme bir surata düşüren zat? Hacı bilen Milli Howpsuzlyk ministriň orunbasary bile awa gidiýäňiz. Guwanç Öwezov. Siz näme hayırdır oğlum? Haýsy kelläňizde duşup görsüňiz. Biriňize bagyşy, biriňize gödipeli Milli Howpsuzlygyň ministriniň orunbasary. Näme üçin öýüňden 4 kilometr uzaklykdaky jenaýatyň üstüne açan ok? Gidýän awa, gidýän eýlek, gidýän beýlek, keyp edip görsiňiz. Awa, daşarutdaky aktivistler tutmaň aladasyna düşüp gördüňiz. Gelle men sana adres berjek, gel götüňde gaýratyň awada. Gel Gallanca gel. Gallanca hökümetine sorasaň aýdýa ho. Ya puluňy ýeten okmy? Beriň-de bulara bir 2 milliard dollar belki bermegem mümkin any. Finans görüň. Nuri. Gaýrsyk dik görüň. Götüm berjek dik görüň belki juda bolmasa. Dik görüň, näme berýän bolsa berersiňiz bilýän. Bermeli bolsa bermäne taýyna siz hemme zatda da. Berk görüň belki. Birinci upravleniýe şu wagt biziň işimiz alyp barýar. Biraj gowy işler o maňa bir postavny adam uğratmaňda. Bir näle adamlar işlerkä şu taýda men düşünemokda şu näle adamlar alýarlar şu taýda işe. Bir spesialist bir diýäniň bir kuwwetidir daýdyr bir çağalaryň etýän zatlary uje men şonu bilýän siziň edýäniňizi. Короче, ребята, Nuri, Talip, Ahmet, bende azmaz işim var. Ben siju şas koşta devam edeceğiz. Bilin ne var? Sizler devam rебята. Ben işimi bitirin. Ava iminne Talip senin aytdym ama sana. Ede oturan işimi şonun üstünde işle otupan.
Nasip olsa da воскресенье çıkarmalı. O var. Давайте, yaxşı efirler, hormatly vatandaşlar. Destek polny. Bolýar. Spasibo. Ýaşy. Bäbek güzlü dip ızar etmeň bol haramzadanyň iň haramzadasy şol. Ýanky şu Bäbek- görkede suratda Kemal Recepov, nasilnik, ayal maşkalalara nasil edip ber. Gelinleri zatlara deyip hormatly vatandaşlar ayallaňa zatyny bagwasa ýeközün çykarmaň Aşgabatda ýaşaýanlar. Gatfer hesap bolun. Ýeňiň içinde iň haramzada şu bulam Hacı Murat'tan öwrenýär diýe. Hacı Murat Hacdan görelläli, hacdan görelläli. ve bu haramzadalar inha şular ýaljak gyýdymyzy gynansagam dünýeden gopardylar. Öldürdüler ömrünün baharında. Gaty gynanýan Jalkalay Türkmeniň düşen gününe bara it görse göz ağrar diýerler. Ýok, gaçerbet biziň bara biziň ýagdaýymyz действительно biz döwlet däl o watandaşlar. Şu döwlet meselesini goýun oňuny. Türkmenistan bir döwlet däl watandaşlar. Biz döwlet näme digawat gelem lok. Ol ýöne bir allawçylyk ol. Ol kadiyet ne atalat hisse. Mafya. Her hepde oğlanlar her hepde bir tane vize çıkarýan. Hemme yegenleri näçe pullar var, nirede pullar var, näde diýerler, hemme zady menim nurum hepde de bir sapar ya da iki sapar, ha doğru demem. İki sapar ya bir sapar. Bir sapar watan çeýle görmersiňiz gyzykly bolmaz biziň vizelerimiz. Bu entak başlangyçdyr. Giýewler neçelini, garnaşlar neçelini hemme Şamradan kakasy Nazar Recepov, Ebu Bekir, ondan sonra kemmesi Qatar Kaymolun adamlar informasiýa 100% doğrudur. Qatar Kaymolun bilýärsiňiz özüňizden şu dostlar zatlary şu diýilen doğrudygyny informasiýa. Ya bilýärler, gatwyg bilýärler Salip, gatwyg bilýärler. Yalan bolsa yalan diýiň de, ha bar gidiň de görkedim. Gökçüde şolunkudan bet owadan jaýam ýok. Eger içiňiz gitse, maşynyňyza bininji goýuňda şu Aşgabat Gökçe baryňda bir aýlanyň şo taýda. Bir 9-10 tanak bir alan köşk gel jaýlar bar. Narkotik biznes bilen gallarlan jaýlar. Türkmenistan tutuş narkotik bilen, triyep bilen, gyzylja, tramadol, onun ýene bir akça, paraşok, heroin, näme diýseňiz şolardan tapyp bilýäňiz. Barın vatandaşlar, näme ony kösenip bersiňiz. Şoňa dermandan kösenýäniňiz bolsa, barın şoňa kapsyň kakda maňa bir sanak berdi, siz bakçak ýok adamlar. Näme olu prezidentiň bajatynyň sewdasynyň öňüne haýsy milisiýa, haýsy milli howpsuzlyk päsgel berer öýdýän. Nira barýan diýse saklasa da aýt, men şol azat fodan litreye almana barýan. Näme ony gizle? Kim on biznesini saklap biler? Açyk bazarda erkin. Nemele ýagam. Nemele şol Nazir birinji tapar basylan wagty hajamady şoň ýanyna. Hajyny prosta bir aýlyk türkçe uratdylar. Bar git paka Nazir basylýança diýip basmadylar şonu. Sebebi hajyny ýegenler diňleýär bilýärmi? Emre İbrahim Selimov. Bilýän. İbrahim Selimov. Oğlan, bular var özün kişilerini yapıp otururlar, başka ilinkini basıp otururlar. Bar etýän zatlar şulan. Halk bilmeli şu zatları, halk vatandaşları. Biz yetirer şu zatları size. Gözüňizi açasın, o sizin puluňyz bilen yurttaşlaryna keyip edip berler, villalar gurup berler. Bir zat bolaýan ýagdaýyny garçy gitjeklen biri şolar. Haramzadalar. Yurdun enesine ağlattılar, enesine öwediler bular bara. Ve sizin özünüz bara. Yurt dolandır ýatdyman. Gaýdyp mundan meýlek arkadaňyz, ol arkadaşymyz, hörmetli prezidentimiz ýok. Yurt däl ol watandaşy. Meniň gözümden yurt diýen zat däl, mafya. Mafya dolandyrýar ýurdy. Mafya usul bilen ýören dolandyrýar. Isleýänli öldürýär. Mafyadan hasap sorabilýärmi? Ýok. Mafyany kadiýete çağırıp bolýarmy? Ýok. Mafya adalet öňünde hasap berýärmi? Ýok. Mafya çünkü bular. Başka näme bolmaly? Mafya bolanda näme bolmaly başka mysal üçin watandaşlar? Adalatyň öňünde hasap berip bilmeýän bolsa, berdirip bolmaýan bolsa, mafya watandaşlar şu. Başka iş adam däl ol. Inha görünüşüňiz ýaly
Lüboyuňyz tutulsaňyz da şunyaljak bir gramda tutulsaňyz başyňy sallap 10 ýaşyl 20 ýyla gidýän atyrna. Kileläp getirýärler watandaşlar. Kileläp getirýärler. Travma dolmaýy. Yüzläp, müňläp getirýärler. Mesele ýok. Hani Türkmenistana narkotik yatırılıpdylay, hani Gurbanulyň eden gowy işlerdilay, Gurbanulyň özüm narkoman başlaň boly. Özüm narkoman. Özüm Triýeň badyna dur çünkü sahar keseli bar. Sahar keseli bar şonuň. Şo triýe çekmese bolanok. Triýekçiňi çekip ýerlenjik säher bilen ata minip dad edip şähtin açyp şey dip görünce adam ol prezidentim däl ol halk masa adam däl ol öz keypinne. Daja men şu aýdaýyn mi Gurbanulyň başga bir adyny aýdaýyn. Şeýle bir ady aýdaýyn. Taliban belki birini sapar etmek mümkün. Yani Gurbanulyň käbir ýaşajyk gyzlarym derman içirip zorlayandan habaryňyz barmy? Ýaşajyk gyzlar Gurbanulyň özüm zorlaýa o gyzyň özüniň habarym ýok. Nämeler bolandan giýje. Nira gidenden näme bolandan. Ya. Bular bara başlaňyň uçkurnyň araladyna geçip beren bir maşgala, ho ýurt dolandyr, onu ýurt dolandyrlar, mo ýurt diýler, mo ýurt diýler, watandaşlar. Ýurt beýdem dolandyrylmaýar. Beýleki döwletlerde, dünýäniň ösen döwletlerinde de, Amerikada da, Ýewropada da, hani men ýadyma düşýär, nemede Daniýadan Şwetsiýa geçip oturka, bir tane deputat sehel içilerek polisiýa barlaýa wezipesinden aýrylýar watandaşlar. Wezipesinden gidýär şolar. Amerikada bir senator özü şu polisiýa bilen biraz gruby gepleşip adetde bilen sırada onu internette oýalar bolýar. Kariyerası utorýar. Bizinkide näme bolýar? Bizinkide gaýtam şunça bokbulaşlyk eden Gurbanulyň ogly prezident bolýar bizde. Öňe. Bizde prezident bolýar gaýtam. Ogly prezident bolýar. Muň özüniň wagtynda ýyle çykarlyk güýdi ýok Gurbanulyň. Ýöne gynansagam ogly prezident bolýar. Şunça bokbulaşlyk etdi. Yegenleri munun 2010 ýaşynda yegenler bolýar. Salamu aleykum. Türkmenistanyň yegenleri bolýar. Aydın. Salamu aleykum. Türkmenistanyň yegenleri bolýar. Aha. Näme yegenler ýaman nawatýarsynız? Yegenler ýaman namyz ok bizler tanadýas biz halka. Tanamayanlar tanadýas. Sen men atuşlaýym. Bilýän. Yegenler däl. Gurbanulyň bajasam aýal tarapynyň aňarsy, oğul tarapynyň aňarsy, özüniň aýallygynlarynyň aňarsy, gidi otyr şaha köküri, perse bir biznes ýapyşyp bir-birinden galman milyon dolar pullar gazanyşyp, sizlerem $200, $500 türkde ondan şükür elhamdülillah diýip geçip görseňiz watandaşlar. Aňarda da zorlaýarlar, öldürýärler, narkoman edýärler adamlary. Gerek bolsa triýek, narkotik serişler satýarlar. Buluşlaryň sülen edýärler ona, maring buluşlaryndan getirtirýärler. Kirli işler şolar ettirýärler. Bahada oňuşmasalar, olaram basyryp goýberýärler. Bahany o kesýär. Satýan kesen ok. Alyp ýurda sokmagyna ruhsat beren adam kesýär bahany. Azat bodilýär. Bir kysapar şonuň furosy, şonuň harydy tamojnda saklanýar watandaşlar. Üstem açylýar. Bir kysapar. Öňe şony azat bodilýän ýürüte gelip ýüküm alyp gidýär, buljam bilalyp gidýär bastyrma. Ya. Mine Türkmenistan gelen derecesi arkadamyň jan säwülsin diýäňi kim arkada diýäňiz bilin, tana. Kime diýäňiz bu sözleri? Haram da ol arkada däller. Haram bolan, haramdan da ol. Ýurdun halkyň enesini ödi, Türkmen halkynyň gelejegine ullokan risk bul adam. Türkmen halkynyň dowamatyna ziyan bul adam. Men size aýdaýyn. Bizim barlığımız risk altında. Türkmen halkı bizim tutuş yurdumuz risk altında. Şuların sayesinde.
Aydın birazcık men diňjalja bolanlar. Nure, şu yaş kızları zorlaýar diýdiň-a? Şo meseleden. Maglumat nerden? Maglumat Türkmenistan'dan nerden olsun? Türkmenistan bardaky, Kurban bardaky maglumaty nerden almaly? Diňe Türkmenistan'dan alyp bolýar. Başga hiç yerden. Ta bolsun. Ýurdun içindäki merdana prezident aparatynyň işgärleri. Allah ýalkasyn. Farhady göte goýduňuz sizler. Farhady göte goýduňuz Farhady ulanyp informasiýasyk beren bolup. Prezident aparatynyň işgärleri. Göte okullar. Haýja bolun beren maglumatlaryň. Allah ýalkasyn. Nure, ýaňy sen aýdyp geçdiň-a? Bizler öz ýurdumyzda mihman diýip, Hawa. ýurdun ýesi däl diýip. Men pikirimçe bizler öz ýurdumyzda bizi itçede gören oklar. Bizler goýun ýerinde görýärler. A goýunlar näle? Birini soýup durkan başgalar seredip durýar. Bizim halk. Şolan bizim halk. Men warar dogry maýtsam şular iyi temem doýmaýan, ýöne şeýle bir sabır beripdir de Allah Taala şu Türkmen halkyna. Men haýran bolýarna, bular ýalyk sabır uja samsyklyk bolu. Bular ýaly sabır görkezmeklik. Diňe samsyklygyň alamaty. Ýa-da gorkoklugyň alamaty. Men zuwetdiň ýigiriň iňowsy çykyndanym. Ana, şondan oğuz ýok. Arkada şöhret diýäniňe bara gön ýüzüne tükürenmen. Kim diýse diýäsin şonu. Men arkada şöhret diýän adamyň arkadaň götüne ýýren adamlar ýüzüne tükürseň mazdyr şonuň. Talip şu üstündäki surat kiminki? Şoň oğlu. Üstündäki surat şu Nadaryň Şamrat bilen Hajinyň kakasy şu Nadar Rejepow. Yani adam garry doyanok pullan yani doyanok nesi doyanok o dünýede kabuta kefenin içine bir pul akıtıp bilecek yalak doyanok pullan yani diňe uğurlap ýatyrlar. Milyardla pullary var şularyň gara. Eğer şu dünýeden eğer de akıtsa Süleyman Peygamber akiderdi yani bütün şu wagta çenli adamzadyň içinde şolar ýalak baýlykda bolan ýok hiç kim. Süleyman aleyhisselam şu dünýeden işte akıdy. Bular aç göz. Haram aç gözler bular. Şu Gurban Berdi Muhammedow'dan Gurban Berdi Muhammedowyň aýallygynyň äri şol Nadar Rejepow. Sözü onkudan hem güçlü geçýär diýerler. Doğrudur, yo, doğrudur. Ben köp aýbyny bu bilýär da şoň üçin bu long bilen bile işleşmäge borçly. Ödem bu biladym köp pul nädip kazanýardy? Tender alýa. Tender mundan başga adam alybilen oko. Birinji guruljak gatdyrym şoň habar bolýar. Ondan aýdaly özi 5 milyon dolar alan bolsa 3 milyon dolar etjek wame diýip hemmekşe habar salýar. 3 milyon dolar etjek wame diýip 2 milyon dolary ýöne oturan ýerinden kiýsa salýar boldy. 3 milyon dolary da berip göre. Kimin puluny? Halkyň puluny. Edip sowaýlap görler. Sen 5 milyon dolar halkyň alo haramzada. Sen özüňki däl alo. Halkyň pula salgytlardan ýeriň astyndaky baýlyklar konstitusiýamyzda milli hazinamyzdyr diýip ýazyldy. Onu aýtmasaňam düşünipli milli hazina ol halkyňky. Ne senki ol, ne ataňky ol, ne oğlunyňky ol. Haramzadalar. Gaýynlar bilen bile alalaşyp ýurdu talap berýän bir topar orromsular bular bara. Malkum bilen aýdyşýary. Orromsudan bolanlar. Kamil market var, Kamil market. Şolara degişli şol, Nadara degişli, Şamra degişli. Lüboy alkogol döwlet magazini barın 8-den soň ruhsat berilendiler alkogol satmak. Ýöne şolaryň magazinine 11 çene satylýar. Bir kararda da beýlede de arkayn bar göräň diýip ýalan sözleýänim. Alman vatandaşlar şolaryň haryplaryndan barmaň bir kararda Kamil market. Bolmaýan zatlar şolary edip oturýarlar. Hemme ýerde. Şol zatlar da bar. Enedim bir zat aýtjak, şolaryň işgärleri var. Goýun ýerine goýan işgärleri, başlyklar zatlary. Ol tawar getirip berýänler var, da şolara pulny wagtynda beren ok. Berjekkäm men pulun diýen, näme etjek ediljek adam barmy diýip nadaram şeýle şol haramdady şol asy. Çok ýa. Ay bular näme? Polisiýa çağırlyp bolan nokta şoň üçin. Şol nämede de ýa-ni gülerek gelince men aýtmak ýatdan çykypdyr. Maňa öz ara gepleşigimde aýtdy. Bu wakany ilk wada derňäp başlapdyrlar. Polisiýa ol bul fe olur näme elme kimiň edeni.
O derine başlaptırlar da ahırson birine yetiptirler bular. Kimdigini bilen oklar. Ya şol yeňiş diýil ýani şo jaýyň eýesi. Ya da şo Kemal bilemok. Siz polisiýa gelip gitmeliýler. Men polisiýa gelmeli mo, siz nira jaňa jaňa bilýän mo, zat azarlyp diýe, gaterip etdi, ýani murlady diýe. Gurlapdyr. Şo haramda adam. Şey diýem insanyny näme maraly gyssasyň maraly aýdýar hemme zady. Onu telefon nomeryna malandyrlar, badyr telefon nomery, mende de var hemmetiniň nomery. Onun jaň edip gelip git polisiýa diýseler, men barmalmy, sen kime jaňa diýän bilýänmi diýip götü okly bir kakoýda ýöne bir garnylaş bolançy. Sen dowun, sen garnylaşyň dowun agzyna bermeli. Garnylaşsaň haramda polisiýa öňüne hasap berdirmeýän bolsaň, yo bu halk bara, bu halk sessiz galyp otursaňyz size müň zulmama diýen watandaşlar, men size aýdym. Siz sessiz galýaňyz. Ene günah. Günah hemmemizde. Ali Bianco, Aýtmaly, tanatmaly. Yankı oğlan, yankı adam bardı. Şun oğlu. Şu mu hacı? Şamrat Recepov, indiki videomynyň baş kahramany. Ben şuların oyunu gördüm. Size pakoy bolmaz, size pakoylar bolmaz. Men diňe garnylaşyň üstüne diýenler vizeler. Menikem Bağırdaky ýene bir bazada var Gurban Gülüniň çerreler. Olar barada bolar netip bolsa, çerreler barada bolar. Olaram şular ýaly, haramzadalyk duruşy bilen aç oturdan hemme haramzadalyk aşağı. Onun o kaka Murat mı, kaka vay mı, moğlum mu? O arada netip boldu. Hökmaniyet uğrattı, siz eşitersiniz bu zatları. Yine de Çağrı Şaulin niven biri var. Oğlum bariga. Çağrı Şaulin. Necip bolsa var. Gurban Ulberdim Homedovlaryň tutuş neveresini, tutuş Türkmen halkyna tanadar. Şondan soň arkada şöhret diýip görünýäňiz wa bolsa ýüzüňize tüýküräýmeli boldyňyz. Şonuň garyndaşlarynyň edip görän işlerini size görkezemizden soň arkada biz siz bilenlersiz. O bir sanak aydymam çıkaran otdur, bir sanak näme belli däl, ýüzi kraska bilen doluy. Durşuny näme bilen şpakly ýok durşuny. Sizler bilýärsa, sizler ol itiňiňe sün koklaýarlar ha, şoň üçin diýenler. Şoja sün üçin diýenler buratlary. Utonun o adamlar, utonun o birazcık şular gollamak ha, utonun birazcık bir utonun mene gollabilecek gal o bularyň şu ýegenleriniň dogan garnaşlaryň edip göreni eşitenden soň mene şular gollabilecek galliň o. Boşkom düjek gal, aýdymam düjek galliň. Men size aýdyn hacı ýazmam edi. Şularyň arkasy bilen adam bolup gör, şularyň arkasy bilen öz gününi görüp gör. Meniň gözümde item bir şolam bir, öňüne sün koklanan item bir şolam bir hacı ýazmam. Emre Recep hem mesela yankalardan treye alışıp dağıl edip hem de bilýärler. Ama o şolaryň arkada şöhret diýip aýdym aýtdy da anne, şo gol ýaman, go adam bolýar. Go adam hasaplamaly biz şonu. Yüzüm görüň sana bara wapşe da. Görüň sana, görüň. Özüňe kemlik gül aýtman öleniň diýe. Aýtman ölüp gidýäňiz o köpüňiz türmelerde o taýda bu taýda. Aýtman ol hassa ol ölüm ýassygynda ölüp gidýäňiz o aýtman hakikatlary. Bu dünýäň o dünýesi var. Zulma garşy dymmagan zulumdur. Zulm gollamakdyr. Şonu bilin watandaşlar. Ya. İki tarap oynamak diýip iki tarap oýnaýançylar amma aşak diýär. İki tarapy oynap diýýärler. Men ýalan atman, töhmet atman diýip. Onda sen gelle dogrusyny aýt, bilýänçe dogruýy aýt hany. Onu aýdy bilmersin. Gel hany, siziň aýdýanyňyz ýalan, onuň nefes diýip bajasy ýok, onuň başga diýip bajasy bar diýip. Mesela
Çağrı dip bazatı vadi. Ayt. Ve onun 2 tane oğlu vadi. 5 tane kıydı vadi. Senki yalan ne? Yalan ne? Hani ayt yalan ne bilen adam. Şu Ataş diýeni oğlu bazatının oğlum korona ölen. Korona yok da korona yok. Hani korona bar eken ana öz oğullarım koronadan ölen. Haramdağın şu bazatının oğlu. Özlerim bariga. Türkmenistan tutuş triyek gülen, narkotik gülen, akça, garaja, gazalca bilen üpçüne de oturanlar. Reherlap oturanlar. Şu adadın özü ertip berýändir Gurban ulada. 100%. Adadın özü eli bilenci gertip berýändir. Gurban ulam çünkü triyek gülen ayakta dur. Men edip gurlaya nirden gepse dütkaya. Ana şol siz şoň goşgular düzýäňiz, aýdymlar düzýäňiz. Olam şomy kamdyrny diýär. Özüm Türkmen başyň elini öpüp ýören bir saplapdylar şoňa. Ýanwarda da işden kovulmaly. Türkmen başyny öldürenem Gurban uly. Yerine geçip özüm saýladyp. Meni gollaň, men sizleri, menem siz gollarny. Men siz gollarny diýen adamlarynam türmeden çykardy Akmarat Rejev. Türkmen başynyň ak kardinaly. Akmarat Rejev ahranaň başlygy. Onam soň ulawa çekdirmäjik türmede öldürdi. Ya. Yine şolar ýaly adamlarym ýurdumyz dolandyrýarlar we özlerinem arasda halal maşgaladan gelýän ýala edip görkezjek bolup oyun waryny oýnaýarlar, sirk waryny görkezýärler telewizorlarda. Aslında bolun, ne bu bizim kanalımızda hakikatlar işleýäňiz. Köp ýerde eşdenim dälsiňiz şu aýan maglumatlarymyzy. Allah tarapyn berilýär ýurt padşahy diýä. Bizlerim Allah tarapyn onu. Düşündiň? Bizlerim Allah tarapyn şoňa garşy görüşýän bolsak. Bizlere de Allah Taala beripdir ýüregimize mertlik, dogmurluk beripdir. Başymyza da bir kuşsana kemçiliklerem getiripdir, ýaşap berkak. Men ne düşünýän şu başyma gelen telekeçiligim we şoň üstünde bolan wakalar, adalatyň ýoklugy. Men diýmek şu wagtlary iýem aňym ýetipdir şu zatlara. Siziň takini de aňyz ösmedik bolsa. Gidin de onda heleýleňizi ýegenlere berin. Berin şoňa aşaňa sokun. Menkine mal aýda diýinde. Şolar ýaly binamyz bolsaňyz şonam edi. Tagam ol öz dostlarynyň kadiyam şin gönüme. Ýok, dostlarynyň heleýlerine de diýipdir. Näme çawmyň ýasamsygy, gel bile gezellik, öz bile oturuşup ýyp içip ýören dostlarynyň heleýlerine göz dikýän haramzada. Hawanda pulu wadi şolar ýalaklady bir siz ruhsat berýän bolsaňyz, siz kim bolýaňyz? Kim bolýaňyz siz? Binamyz bolýaňyz, binamyz. Hangi işler ýok diýmez, dogry aýtýan. Kemal, men bilýän sen eşitip oturýarsyň, dinläp oturýarsyň, ýegenler siz eşitip oturýarsyň, men size aýdaýynmy? Dostluğuňyň heleýlerinden başlansana. Şeýdile odan heleýler wadyr belki. Türkiş börünüňiz bar, aja dostluň heleýlerini belki bir kuşdan ýaplandyňyzdyrlar, bizim habarymyz ýok. Bolandyrym laýon ýalystyçy, diýrastak o söz diýilen bolsaňyz dowamam bolandyrlar. Ýegenden dostlary, öz heleýiňiz gyssap buja soraň hani Kemal etdimi etmedimi diýip soraň belki heleýiňiz aýdar bolýarsyň. Sizlerin vara mıjjıňyz çykarmak barada mesele o maskara bazlar. Ol näme diýilýär şoňa? Kim kime dumdumo bir ýerde kafe öýünde parçajyk berýärler. Soňunda kim bilýär, haýsynyň aýaly bilen bile ýatyp durýar ýerden bilýän ýok. Hajam şonuň arasynda bolsa hajam şeýle. O da meslek näme etdirmeýär ki zaten meslek şonu etdirýär vatandaşlar. Meslek etdirýär.
Ýokary galayda diýe. Kim ma üçin nime alyp bolýan? Men alyp bilenmi? Aşakda goşmagy bas. Mert bol mikrofonga faýda bermek. Ya. İyi bir aday deyin ýene orada. Türkmenistanyň prezidenti, prezident moklary, prezidentim däl aýtdylar. Nimeler näme diýilýär şo? Zanakeşler, zanakarlar, cinayetkarlar. Sizlere wagtynda mecliste Türkmen opozisiýasyna orun berilmegi barada duýduruş berilipdi. Ve sizler her wagt bolşýaly sizler reaksiýa bildirmän gezdiňiz. Biz Türkmen opozisiýasy Türkmenistanyň meclisinde rol alman. Şu ýolda galanok. Şu ýol ýa Türkmenistanyň meclisine şendi girýäs, ýa-da biz baramyzda şo zatlary özümiz gurnaýatsa sizleri adalatyň öňünde hasap çekdirýär nesip bolsa. Ya sizler ýa-da bizler bolýar. Şunun ikisinden biri bolýar. Ziýany ýok. Bir de ýa etjemiz etdik. Siz Nurynda durjak bolýansyňyz, Talypda durjak bolýansyňyz, beýleki käbir ýerleşmede durjak bolýansyňyz. Nuryn pikirinäki, Nuryn kellesinäki adamlar uje Türkmenistanyň içinde köpelli. Takşda Nuryn Türkmenistana barmagym gerek geldi. Barmagym gerek gel hakiki. Çünkü meniň ýaly pikir edýän, meniň ýaly dogry pikir edýän adamlar ýurduň içinde de şeýle de bar. Ve bu ýol hiç açana minni öňküsi bolanok. Siziň ol mundan 4 ýyl öňkü, 5 ýyl öňkü ýaly çişip gezişiň ýaly çişip gezden bilmeýäňiz gezdirmeýär. Biz näçe gedek kanun boýunça, konstitusiýa boýunça görüşmek üçin men lişni özüm prezident dalaşgarlygyna da berdim. Kanun boýunça görüşmek üçin siz bilen. Siyasi parti açmak üçin Murat Düşemow Adalet Ministrligine barabam ýetik gördü. Oňa da ýol bermediňiz. Onu diňe sizler aýyrmak galýa. Siz hem aýrýas nesip bolsa. Özüm şu halk bilen aýrýas. Ol başga nemeler bilenler. Diňe öz halkymyz bilen aýrýas. Oňa da polny haky bar. Halk konstitusiýanyň üstünde. Siz konstitusiýada o mitingleri, yürüyüşleri geçirmek barada ruhsat berseňiz hem bermeseňiz hem o ýürüýte kanun çykaryp gadagan etseňiz hem biz o gadykly däl. Biz senden soraşmaýasam netip bolsa. Türkler diýär, hakkymyzy söke alarız diýip. Şoň üçin eliňizden siziň ol bermeýän azatlygyňyzy, garaşsyzlygyňyzy nesip bolsa alar sökmani suratda. Sökmani suratda. Yüzlerine terediň suratda. Yüzlerine terediň. Bäwegin götüýe aljakdyr. Ya ulunyan kremleri $300 başlaýar. O özlerine sargayanjak dukulary $500 $1000 başlaýar. Iýence naharlary wyşy sort. Biline ağırdan oklar, uksy gelse ýatýar. O islänowaty turýar. Bulan keyfini pozýan, gaçyrýan zat ýok. Onuň yüzlerin bäwegin götüýär bolýar da. Düşünýäňiz? Ana şoň üçin hem sizlere $300, $500 şükür edin diye özlere şükür edäýmendirler. Özler şükür edäýmendirler şu zatlara. Özleri halaljak ekmek bilenim gazanyp bolýaka etmendirler. O kakajan eýlen bajasynyň ogly, ýa-da nepesiň ogly. Bir giden adamyn sokon. Gat köp adamyn. $100,000, $50,000, $200,000 näme oporsa alyp. Narkoman barika alo. Soňam pulumy ýerine bersen işetde ýerleşdirmediň diýse, muny özüni bastyryp görýär diýe. O kiçesi azat diýil, ýani näme de bolsa Serdar bilen deň duşda teýsen beriň ogluny azat diýil, ýani azat fo. Serdar bilen arasy boken. Ana ol bölümende puluny bersen ýerine ýetirýän eken. Ana o tarapdan hakyny ýmeýän. Ýani o direkt narkomançylyk bariganyň kuratory azat fo. Türkmenistany tutuş narkotik serişlerle üçin edýän. Ana deri gelinlerimi, gyýylarymı bular. Göze görünýän güýç
Göze görünýän güç 2%, göze görünmeýän güç 92%. Ya. İntak Türkmenistan bu Milli Howpsuzlyk Ministrligiň işgärlerim, beýlik edaralaram bilýänler biziň arkamyzda nähil güýjüň bardygyny çaklaýarlar. Men ana arada şol Viza Center'ın uğradığım diýtemeýär, şo taýyp 10 adam indi tutdurar. 10 tane ahranik koýupdyrlar. Onun ahranygy hem ýok, adam ýok. Hemme adamyzy diňläp oturýarlar watandaşlar. Hemme adamyzy. Hemme adamyzy gurnap oturýarlar. Öňümizden. Ene bulam haji. Ya Şamrat bol, Şammy. Şammy. Indiki videoň gahrymanam şu. Awa. Ya. Bäýbir neýegenmiş ha? Gaty gymmatly ýegenmiş ay bolar ha? Dolar milyarder agam bul. Bul Näçe wa milyar? 10 milyar Näçe? dolardan gowrak pul wa. 10 milyar dolar bilýäňmi näme diýmek watandaşlar? Google'a ýazyň 10 milyar dolar näçe konteyner bolýar diýip ýazyň. Konteyner. Ve 10 milyar dolar Türkmenistanyň tutuş bir ýylky girdejisinden hem kän watandaşlar. Diňe gazdan gelýän girdeji bar ha. Hataýa satýan girdejimi. Şolam 10 milyar däl. Şolam. Sen tutuş ýurduň aşaňynaky gaz sataňda 10 milyar da ýetenok. Bu nerden 10 milyar dolar gazanýar watandaşlar? Ya. Bir ýylky girdejiň. Şondan hem kän 10 milyar dolar. Tak što vatandaşlar biziň edýän işimiz gaty köp adama müşahede edýär. Şo tarapdan hem seredin. Şondan hem teýýärler, çünki olaryň biznesine de çomok sokýas biz. Düşünýäňiz, ine narkotik biznesi bar, oňa çomok sokýas. Yegenlerle ilteşip görän bir topar yegenleriň arkasy bilen adam bolup göränler bar. Öz zihini bilen ýa-da bileginiň güýji bilen däl, yegenden arkasy bilen adam bolup göränler. Olaryň biznesine çomok sokýas. Ýurduň halkyň baýlygyny iýip oturan oğurlaryň hastawyna biz çomok sokup başga näme bolsun? Indi bu zatlar näme getirýär? Bize düşmançylyk köpelýär. Ve bunyň ýanyna da ýeňi watandaşlar sizleriň durup mertlerçe goranmagyda biziň buyruklarymyz bilen, biziň çykyşlarymyz bilen repostlar edin, like basyň, podpisasiýa edin. Muny gallaralyň danym watandaşlar agdy birligi bizi görnäliň. Başga Görelim görnäliň. vatandaşlar. Bu çepdäki görýäňiz bar ha, nadaryň çepdäki gyzy ady Gülälek. Altynasır var. Şoň kampaniýaň başlygy Şyhyň aýaly şol. Sagda mene Güljeren bul. Ve pa pişiň hele. Şoňa barda nifi bolsa wizolar geler. Gatarkam bolan hemme tarapda wizolar gelip durar. Bak. Bu gyzy Altynasyryň başlygynyň aýaly. O Altynasyryň başlygy hem hakda Şyhy hakda da wizo geler. Olam ogurlap gömürüp ýatyran adam. Indi seredinmi? Ýok. Şolaryň giýowsy näle ogurlap Wikipediýa işläp ber. Indi Altynasyryň biziň şahsy telefonlarymyzyň informasiýamyzy nädip organ işgärler arkaýy ýetýärler, indi düşündiňiz däme watandaşlar? Sida towuk ketekdäki towuk, olaram isläni tutup soýup bilýän jellat. Ana, şeýdip siziň nomerlaryňyza markaýyn berip otyr, bolmasa Altynasyr haky ýok siziň şahsy danyňyzy bermäge. Delil bolmasa, fakt bolmasa, ay görüpsiň, edipsiň diýip ýöne jaň edip gelip çağıryp düşün oğul agyr bir jinayet däl ol. Siziň telefon bilgileriniz şu karamlarda, ýanky gyzynyň ýollaşy Altynasyryň nemesi. Olam berip otyr, bar biziň şahsy informasiýalarymyzy. Indi düşündiňizmi MTS näme üçin aýyrdylar? MTS bolan bolsady, MTS bermezdi. BCCI bermezdi. Ana olary yapdylar, olary yapyp gasyp çykardylar. Özleriniň nemelerini goýdular.
Ne şu şyhy diýlen şu, şyhy diýlen häzir şyhyň ýüzüne seredin, häzir şyhyň hem nomer telefonlaryny görkezekdi, ulanýan nomerlerini. Seredin häzir. Seredin watandaşlar, ulanýan telefonlaryny seredin, hayran galarsan nomerleri seredin. Oraya nomer atyp awaňy dolanıp gördümi? Ay bilen görkezem away. Yok görkezmen abarot. Nomer paylaşsan häzir sen neme derler? Ha, bolýar. Bolýar. Biz onu dilden aýdaýar. Dilden aýtany. Ya, bir giden nomerler var. Ingo'da nomerler amalanlar. Ay hava olara gedekkesi Ingo gizler, Ingo işikler, Ingo nomerler, Ingo odan maşinler, Ingo odan jaylar. Olarınki size bolin $300 Türkiye. Adalet mi şu? Adalet diyen olsanız yine işler verin vatandaşlar Türkiye'de zaten. Size $300, $500. Adalet buloro $1.000.000 saatler, jaylar, maşinler, in bet yaşamak buloro ol. Size de Türkiye. Elinize bilet alıp onam itin gününü vurup çıkıp kaydiyanız onama. Vatandaşlar davay ertir alalım la. Bir bunu da koymalım şu meselen. Ertir davay 6. gün barimiz Türkmenistan'daki Aşgabat'taki halk köç ayına şunu. Eğer galalım gece 12'de galalım. Yine bilmem ne saat 10.30 pardon. Gece 2'de galalım. Galalım vatandaşlar. Onun başka çare yok. Kalmasak bolonok vatandaşlar. Yok sizlere Türkiye'nin adalet gördüler bize de taşar yurtta sürgün tutuş emmeğinde. Galalım vatandaşlar. Sen men yok zapravkalarda var birden problema. Barıp durup itin gün gorkayacağını. Namun yüzüne seyredemem yüzüne. Seyredani. Şunu kovuca makyaj etsem oğudunca gelinemedik bolya şunu var ha. Oğudunca. Ne bana seyret, men yüzüme seyret. Yığırt, sakkal, taylarda yığırt. Bizim yüzüme seyret, bunun yüzüme seyredin. Oğudunca gelinemedik bolya şunu. Çala sehel var makyajı gidip bir kıyıt koyunup geysen oğudunca gelin şu. Görəm ona seyret. Bir erkek adam deyip bolyam şuna. Erkek adam diýäniň näme şunu ýaly bolýar vatandaşlar. Kıyınçylyk gören adam erkek adam. Talyň yüzüne seyret. Açan ortadan ýa-da işte. İşin arasında edýär şo bulara seyret. Ya vatandaşlar. Bulara paşalar ýaly ýaşamaly. Halkam gullary ýaly ýaşamaly. Ana şulanda adalet diýipdirler. Şu hökümeti agdyrlyk bilen vatandaşlar eger aýaga alan adamymyzda 2 sagata da galanyp bar ökçän götürýär. Çünki bularyň tek pullaryny iýmeli. Bularyň tek türmede ýaşaklar gelen ok. Türmäň gören oň tek bular. Türmäň nämedigini bilen ok bular vatandaşlar. Türmäň kynçylygyny dözgeli bilerýär şol adamlar. Şol adamlar türme girmejek bolup ökçän götürýärler 2 sagatyň dowamında. Bary. Galsa galma mümkün belki serdar galma mümkün galan ökçän götürýärmen diýdi. Serdaryň bir sutka gaçmak bilen bolýar ondan soň. Öne ne tip bolup gaçyrmalyň. Ine men vatandaşlar size bir daha aýtjak. Şu distributsiýony şu ýolda sizler maňa kömek berseňiz de özüm şu kösenjiň içinden gelen adam. Sizleri paşalar ýaly ýaşamaga mümkinçilik bar. Sizler karol ýaly ýaşap bilýäňiz. Sizler şonu ýaly ýaşatmak arzugum bar. Hatta siziň elinizde şeýle bir pasportyň suduruny mütketjekde, owadan pasport etjekde. Şu başka dowlatlere gideňizde de şu pasportyňyzy görüp aşyk bolsunlar, beýbä diýip. Şoň pasportym owadan şeýle bir baý dowlatyň vatandaşlar bular diýsinlerle. Baraňyzda o vize vermek barada görünýär. Ýewropa dowlatlar gelin bize diýip bez vize rejimi emetdirip bolýar. Näme araplara vize barmy? Ýok, çünkü pulu var. Olar bilýär gelip pul soýýar bu adamlar. Näme üçin bermesin? Iqtisadiýaty düşünýän adam
şu zatlaryň näme bolýandyny düşünýär. Bular iqtisadiýaty düşünen oga. Bular diňe para horlugy bilýärler, ogurlugy bilýärler, gyz zorlamagy bilýärler. Neşe, triyek, gerain, şolar satmagy bilýärler. Amen olun Türkmenistanyň iqtisadiýatyny, adam başyna düşen girdejini 35.000, 40.000 dollara çıkarmalydymy? 50.000 dollara, 100.000 dollara çıkarıp bolýar adam başyna düşen girdejini. Çünkü Türkmenistanyň nasileniýeti az. Nasileniýet näçe az bolsa, şonçalyk adam başyna düşen näme köp bolýar. Ine. Siz şonu ýala edip 50.000 dolar, 60.000 dolara adam başına düşen milli girdejini biz internetten 50 tane maglumat edip koyasa, onu Avrupa'da görýär, Amerika'da görýär. Sen ondan men sana bar git Avrupa'da işle diýemde işleňok, ola Türk eken. Türklerin özleri naş taýlarda sığınmada getipýärler. Siz şo ýurtlara işlemäne çykmaga razy bolup bersiňiz. Olaň özleri ýurdun terk edip naş taýlarda sığınmada getipýärler. Sizler şu wagtky ýaşaýyşdan 100 etse, 200 etse has gowy ýaşamaga laýyk ediz halk, Türkmen halky. Ýöne sizler bir çağırış berýär planlap ediň diýip ediňok. Başga bir çağırış berýär onu ediňok. Onuň bir näde kömek edeli. Bir buna aýtmaly watandaşlar, bir şunu etmeli. Düşünýänizmi? Elbette howpsuzlygymyz gorap etmeli. Howpsuzlygymyz gorap atýar. Çok şükür sag bolsun bir giden pikir etmesin o Türkmenistan hökümeti hiç zatdan habarsyzdyr öýdi. Şolaryň neçe köle indiki adamlaryndan hem habarymyz bar. Biz ýöne aýdamda iskire berjek bolupdurlar şolar taýin bolun diýip. Ýöne aýdamda şu zatlar watandaşlar. Bular neçe kolyanlar esem goýsamlaryndan habarly biz. Ýöne sizler inni gaýdyp ýekece aktivistiňem. Türkmenistan äkidip tutulmagyndan, ýenetmegininden sizler hem deň derejede gollaw bermeli. Çünkü bu adamdan hemmesi sizin üçin durmuşyny pida edip otyrlar. Ana terediň näme? Türkmenistanyň türmesinde näme edip otyrlar? Farhat Durdiýew ýerleşmedi. Hani aýdy bilýäňiz barmy näme boldy? Yaplan çay içip oturanyny görkezip biljeňiz barmy? Barmy şol? Advokat bolsa bolmaly, aslına seretseň näme ol? Adam öldürmendir ol. Ýöne şoňa da ýok. Türmelerde şeýle bir urulmak, gençmek şu zatlar var. Azap bermekler var. Esasen hem siyasi nemeler bilen. Elbette käwr aktivistler mälik diýdi, belki Murat Uşenfany blogger özüçe bir videolar goýdy. Ýa-ni 3 mi 4 sany video goýdy, onu aýyrdylar özüne. Videosy dur YouTube'da. Yani Türkmenistanyna gynan tagam halkyň şular ýaly bize gollaw bermeýänligi prosedurany ýa-da çekip otýar. Ýa-da çekip otýar gynan tagam. Bizim kösen otýar. Nura. Bizim kösençiňiz görüp otýar gynanyp. Nura. Burada da etkeşekde. Şu şyhy diýilýäniň bara, alternatywy özüňiz üstüne gören bolsaňyz, öňe hökümet işleri ne paýdalar jemgyýeti boldy. Paýdalar jemgyýeti diýmek, şonuň ýarsynyň belki ýarsynyň köpüsüň puly sopsyn diýmek, öz jüýsüne birinji bilen ikinji bilen köş işini bilýän adaşka wagtda ýaşaýanlar. 24 saat işleýär. Şolum şyha degişli. Köpede restoran, olum şoňa degişli. Olum işleýär. Çatma kafe, olum şyha degişli. Näse deli berip otyr. Näşo hem şo şyha degişli. Men özüm 100% aýtdym. Bal tutan barmy? Ýalar edipdirler da watandaşlar. Biz bal tuttuk diýär-de. Onrat bolan Halkyň hakyny, pulyny bal tuttuk diýip hasaplaýarlar. Hemmeňizinki watandaşlar, hemmeňizinki. O Türkde mazarda ýatan ýerleşdirmediň hakkı bar şoň içinde. Bizim hakkymyzy özlerini bal tuttuk diýip hasaplaýarlar we iyi otyrlar. Men olin şu Türkmenistanyna dawa diýen deňlik bolsun, adalet bolsun. Tutuş halkymyz iň pes ýaşaýan hojalyklar bolmasyn. Şolaryň eger ýagda ýok bolsa, liçin hökümet bolup biz kömek edelim. Şoň jaýynam salyp berelim gerek bolsa. On tek sowagly jaýlarda ýaşap gören ýerleşdirmez bar. Öýüniň içiniň gany suratlaryny gördük, gaz bolan ulanyp gören.
Şolun birem bolmasyn, bir jigem bolmasyn. Kıyın dartmaly. Bu haramzada oğurlardan ýanga bire zat galanok. Bular doýanogum. Nefis şolar ýaldat, nefis diýilende din isleýär ol. Nefis kontrol edip bilen adam ýok ota. Nefis näme diýip sonra nefisiň näme diýigini bilen alır o. Nefis näme diýip sonra şonu bilen alır. Nefis nerden kontrol etsin onsoň? Bilmeýän zadyny. Inam, şunu aýtsana, ine Balkan wagtda akbar ýaşy jaý şulay öýde ýaşaýan adamlar. Ba ýurtda newitiň çykýan ýurdy, garyň çykýan ýurdyna, ne öýde ýerleşmez şulay ýaşaýar. Bular wara men size aýdyn. Hökümet işgärleriňem köpüsi wara. Sehel elitka ýeten bolsa, goňatça wezipa ýeten bolsa boldy ho, bu halkyň o bu taýdaky kösenip örenmämi, olmy, bolmy. Allah amanat o bulan hemmesi. Bizim ýurdumyzda gynansaňam öz ideologiýasynyň uğruna ýöreýän prezident ýok. Adamlar ýok ýurtda. Öz ideologiýasyny, ideologiýa bolmaly adamda bilýärmi? Ýene mende şeýle bir ideologiýa bar. Türkmen halkyny şeýle bir Merkezi Aziýaň Şwetsariýasy dedim gelýär. Ene mysal üçin Şeyh Al Maktum nemenki Dubaýyň şeýhi Al Maktumyň ideologiýasy bar. Dünýäde hemme zatda rekord goýmak. Mysal üçin iň beýik bina, iň uly aeroport, ya iň giňiş köçe, ya iňler bar da onda. Şonuň şon ýaly ideologiýasy bar. Ve şolum şoňa polja getirdi. Bir giden turist çekdi şo taýyk. Ýa-da iň köp mysal üçin suwuň üstünden emeli usulla ýasalan ada, jaýlar. Ine. Ideologiýasy bar bu adamyň. Biziňkiň näme ideologiýasy bar? Tirgek çeksem, ata minsem, alabaý saklasam, sport maşine minsem, drift etsem, min hay ideologiýasy. Bu ideologiýam şuma tanışar. Türkmen maşini şoň üçin şundan gowurýarlar. Türkmen maşini ideologiýasy bady arda kärne. Maňa aýtýarlar, bular ýala getme, gazy tow, pul mud etme diýerler, on ýok. 2030-da çenni mut bolsun diýip. Ideologiýasy bar adam bil. Yüzlerine serada yüzlerine serada. O adamca ýalyk taksaň, o adamca gyzlaram boljak eken. Mantyk çağız kelejene. Net iş etmen bir nağırtman eklenje diýenden durmuşy. O. Sıpatyny başyň ýetin. Owur haramladalar. Halkyň hakyna, halkyň hasabyna baýap berenler şular. Özlerim halkymyň hasabyna baýaman. Ýa, bermen. Diýdi dänim öz ýegen garnaşlaryny baýatdy. Ya. Manka. Vatandaşlar, ayağa alalım. Kalmalı vatandaşlar, wagtymyz dawno geç gitdi. Yeni ölümleri görmek islämok. Yani Gülcemal ýaly, Süleyman Tursunbaýew ýaly, ne hak. Rastak şeýle bolsa, daway onu hemmemiz birlikde girelim bu çukura. Eger çukur bolýan bolsa. Çukura gömerse iň bolmanly. Daway köçeler dolduralım vatandaşlar. Daway ýurt bolulay hwaçit. Ina şulan gelip gören derejesi vatandaşlaryň ha. Şularyň gün şu wagt. Şular şu wagt paşalar ýaly. Hasap sorajak ne prokuror var, ne polisiýa var, ne milli howpsuzlyk var, ne başka edara var. Prezidentin haşy, olam paşa, bulan paşa. Bularym mara we sygyryň gumalawy ýaly, goýnyň gumalawy ýaly bir giden bolşuna da, goýnyň gumalawy ýaly. Biram däl, ikem däl, köpsüne tanamda o. Toýlarda şeýdip ýüzlük dolar, seçýärler oňa derek. Gariýyň kybar sanjak bitdi, gutordy bir gelek. Bar manatdyň bilýär olam. Ya.
Ine sizin gelen derecemiz vatandaşlar. Eger siz halk bolup, agdy bir bolup arkamızda dursaňyz vatandaşlar, men sizi paşalar ýaly ýaşatmagy arzu edýän. Sizler paşalar ýaly ýaşatmagy isleýän vatandaşlar. Bir türkmeniň gynanyp ýörenini görmek isleýän. Bir türkmeniň daşary ýurtlarda öz ýurdumyzda raçym boly. Kösönüp ýa dilekçilik edip ýören. Etmäň diýjek gel. Absolutna gadagançylyk ýoly bilen etjek gel ony. Ýagdaýyny gowlaşdyryp etjek. Ýagdaýlaryny gowlaşdyrymdan soň sen dilekçilik etmirsiň ha dogry däl. Gülýär jaýlarda her bir adamynyň sosial pul kömegi ediler. İşsiz ýatana da ediler. Hawa. Her bir hojalyk pesinden mysal üçin pesinden $1000, $1,500 şo hojalyga girer ýalyk ediler. Her bir hojalyga. Ve şonu edip bolýar vatandaşlar. Diňe şu owurlardan öz pulumyzy alyp galsak bolýar. Ana elindäki tagady vatandaşlar 45 000 50 000 dolarlyk tagat. Allah bilir 200 000 dolarlyk tagat. Ýöne pesi şolar ýaly gymmat tagatlar. Ya. Özüm çalışıp tagatlarym bir giden 20 tane var onuň tagatlarda. Pesi 15 000 20 000dan başlaýar. Şu owurlardan şu pulumyzy alyp galsam, men türkmen halkyna sosial kömek edip bermegi, işsizde işsizlik çağalara pasobiýasyny, pensiýalary hemmesini bir şeýle bir gowy derejede ýaşatmagy arzu edýän. Meniň ideologiýam şu. Men şonu keyip alýan. Men şo puly özüme däli halka soňununda, halkyň başgalarynyň problemalarynyň çözülenini göremde men gaýtan has köp pul alýan. Men. Hudaýa şükür mende de pulum ýok däl. Gidip şu wagt keypeden gedeýin diýsem ýanymda vatandaşlar 300-400 euro pulum var. Mesele ýok vatandaşlar. Ýöne edemde wan ha. Kellen agyrjan temamyz näme? Sizin problemaňyz. Köpüňiz ýetmem bilen ýok şu Gallanca ýa-da Amerika. Ay men näin Gallanjaga gitsem Ýewropa bar bilsem efir etden may keyp edip ýörer nijeňizden madyr. Biz ýöne bir ideologiýamyzyň ýerinde gulluk edýän adamlar. Öz ideologiýamyz üçin öz rahatymyzy gradyny bilýäs. Gradyny bilýäs vatandaşlar. Şoň üçin sizleriň gollaryňyz bolman biz hiç edebilemiz ok. Egerde size bir dada aýtjak, 1 sentýabrda, 2 sentýabrda tapawdy ýok. 2 sentýabr neme? Bir ýerde köpçülik ýerde bir gowuk galmaly başlasa, bir ýerde görseňiz, ýygyny dowam etdiriň vatandaşlar. Size kiçijik neme berjek. Bir ýerde gowuk galmaly başlasa, ýygyny dowam etdiriň. Şol uçkuny dowam etdiriň. Şol odu güýçlendiriň. Şonluk bilen tutuş Türkmenistana ýaýrasyn, Türkmenistanyň bilsin, tutuş halk bilsin. 2 saatda da ýeten ok vatandaşlar şo habar ýaýrandan soň şol adamlar gaçmak bilen bolýar. Çünki bu adamlaryň ýüreginde mertlik ýok. Mertlik bular häzir bar. Halkyň öňünde ýok. Siziň öňünizde bolwan bilmeýän adamlar. Şu wagt her kim bir ýerine halk galsa menem baljak, menem oşuljak diýäňiz. Sena oňa diýen olam saňa diýip otyr şu wagt. Ikiňizden bir-biriňize diýip otyrsyňyz. Halkyň 80 götürmüş on ýalyk bir ýerine diýip otyr. Maňa gelen maglumatlar şon ýaly. Hemmeňiz diýäňiz. Bir galsa men galjak. Hemmeňiz diýäňiz şonu. Bir galsa bolýar menem galjak. Şu bir gowuk galmaly başlasa menem öýe girsem namart bolaýyn diýe. Vatandaşlar, görüşüňiz ýaly bütün haramzadalyklar öz dogan garnaşlaryndan gelip otýar. Ve siz hem şulary ýene de başyňyzda prezident diýip saklap otyrsyňyz. Size günä, bizde günä. Şu zatlar bilmän ýol berdik wagtynda. Ýöne inni daway bilip aýralyň. Öň bilmän boldy bu zatlar. Inni bildik. Inni bilip aýralyň şu zatlardan. Bular vatandaşlar var ýekan men size aýdaýyn. Ýekan siz tutup siziň ol
adamın gymmaty ýok bolan gözünde görşüňiz ýaly. Bir giden adamlar öldürilip, türmede ýitirilip, zorlanyp, köçe azaňylyp öldürilip oturýarsyňyz, siziň gymmatyňyz ýok bolan gözünde. Näme üçin siz özüňizi gymmatlyk berjek, özüňizi gymmatlyk ýerine goýýan adamlara diňläp şolaň tarapynda bolmak ýerine gidip sizleri adam hasabyna da goýmaýan, sizleri bir paraşaça da görmeýän şu karamdadalar bolýaňyz. Eline 40-50 miň dolarlyk sagatlar bakyp üstüňizden gülýän. Sizler şoň wara şoň şu sagatçyň bahasyna ýetip bilseňiz ömrüňiz boýunça razy bolarsyňyz. Ömrüňizde de görmeýäňiz şu sagaty. Şöyle men size aýdaýyn, size şu şertler döredip bolýar. Size şu şertler döredip bolýar. Katar, Araplar näle eden bolsa, Kuwait bilemedi bilýäs. Biziň ýekete etmez adymyz ilk şulardan dinmeli. Şu haramladalardan dinmeli. Nasilşik, adam öldürýän, zina keşlerden dinmeli biz. Sizleri go diye gürleyen adamlar siz kim diye. Go diyenler özlerinin biznesinin bulaşmanı istemeyen haramzadalar olur. Eline sagatın bakadı 320 miň dolar diye. Vay ba. 320 miň dolar diye vatandaşlar. Ben 40-50 miň diýsem. Garip da biz garip düşünjeden çıkybilemok. Hani şuna näçe baka berýäň diýip git şu suraty görkezänim bir garyba sonra 300 dolar mı 500 dolar mı diýer. Garip da çünkü. Bir sagada 300 miň dolar berilýändigini bilemiz o. Şo derece garip biz. Şunyan. Bir söz var A4 diýlenine diýe eger sen ne standart listi atlayan bolsaň sen garip diýe. Yani A4 diýlenine Audi A4 ýadyňa düşýän bolsa onu sen bay diýe. Yani A4 diýlenine sen haýsy söz ýadyňa düşýär? Standart list mi ýa-da A4 Audi mi? Yani bulan ýadyna Audi düşer. Biz ýal gariplan ýadyna näme düşer? Standart list. Şoň üçin vatandaşlar men size aýdaýyn, sizler gariplaşdyranlara garşy görüşüň. Sizleri ýürüýte garip etdiler, ýürüýte kösediler, ýürüýte eliňizdäki puluňyzy aldylar. Şoň üçin ýürüýte haltaň bir haltaň bahasyny 1,5 milyon 2 milyon etdiler. Sizin şu yetip bilmeyeceğiniz bilseler hem şonu ettiler. Şonu size dözüp otururlar. Şonu size rova verip otururlar. Sizleri Türkiye, başka yurtlara, Rusya, Özbekistan'a, Kazakistan'a bir yer çıkıp bilseniz razı ettiler. Çıkıp otalarda da köten çıkıyorsunuz. Dava iyice dolanalım, iyice de seyredelim. Bulun kovalayan gamçası seni Amerika'dan çıkaranda da seni bağıtlıdan okmayasaydı. Amerika'dan çıkay. Şulan kovalayan gamçısından kaç. Amerika'ya yet. Amerika'da da bağıtlı dersen ben sana aydayım. Kalanın vatandaşlar siz bilýäňiz. Awa. Men Hudaýa şükür iqtisadiyet ugrundan okudum. Ýöne Türkmenistana laýyk kadrlary iş alıp gülýäli ýurt dolanyp boljakdygyny ananýan adam. O ilki bilen watan tüýji ruhly adamlary iş almaly. Korrupsiýadan ýigrenýän, korrupsiýa şertem goýmaz biz. Korrupsiýa etmäge şertem goýmaýas. Halkyň hal ýagdaýyny gowlaşdyrandan soň halkdan bize reaksiýa geler ýaly. Ýürüýte internet saýt açar. Oň üstüne ýürüýte arz eder ýaly eder. Ola meniň dogan garyndaşym o elekler belekler wezipeli adamlar ola ýalňyşlyk goýberjeken. Meniň dogan garyndaşym goýbersede şo barda. Çünki sen ýazýan şo taýk. Ýazýan. Şoň üstüne komissiýalar işleýär, hemme zat çödülýär, teredilýär. Benim tagamon tamam yani wagtlaýyn häkimiýetde vatandaşlar. Köp zadyň dödülmegine ýany wagtlaýyn häkimiýetde Türkmenistanyň bolup biljek dalaşgärleri parlament respublika boýunça saýlamagyny isleýän.
Ana şonu bir adam ýurdu dolandyrmaly. Ýalňyşlyk, ol gaty ýalňyşlyk watandaşlar. Bir adam ýurdu dolandyrmaly. Ýurdu parlament. 140 tane deputat dolandyrmaly. Ana şonu owurlyk bolmaýa, adalatam yerini tapar. Hemme strukturalaram öz işini eder. Häzir ne prokuror öz işini edebilýär, ne kazy öz işini edebilýär. Estede bähwidine çapýar. Bu dünýäň o dünýäsi bar. 3 günlük dünýäde ol ýaşmy soňuny kontrol edip bilmeýän dünýäňde fırıldak bolmanyň manysy ýok. Söwýänler. Senin 10 mut soň başyňa näme geljegini bilen ok sen. Düşündiň? 20 mut soň başyňa näme geljegini bilen ok sen. Tak što sakalym sizi gorkudýar gerek. Erkek gören ýaly bolaýarsyňyz göni. Gyýdyň ýüzi ýaljak bolup göründen ogdur. Bir näme de bolsa erkege meňzeýäs. Awa. Bir näme de bolsa Türkmen ata-babalarymyzdan sakally bolupdyr. Git öňkü Nurberdi hanyň suratyny tap. Awa. Goş tuandan suratlaryny tap, hemmeden sakally bolupdyr. Siz ýaly tupoylar sakaly ullukan problem edip görün. Tupoy, yeňil, göktepäň zaýalary özüňiz şu gadagançylyk girip görüňiz. Muňa her ýüzüne erdin. O bir gibin oşkojuk çalsaň ýüzüne, doda onu oğdanca gıyt edip bolýar şunu. Oğdanca gıyt. İkisem gaşlarynyň nemelerinden birazjyk inçeldiýän boldy. Oğdanca gıyt. Olar ne tip bolsa oğdan nepede oğdanca gıyt ederler bulara. Ne tip bolsa. O haram adalar. Edennetip goýanyny goýup. Gurbanuly çüýrükleriň tohumynyň adam çüýrük watandaşlary söwünç däl ol. Tohumynyň ady çüýrük diýerler. Çüýrükler tohumy diýär, ene birine çelçeler tohumy, bir çelçeler. Bu çüýrükler. Şu taýdan belli bolan o. Ýurt dolandyryp bilmejegi, millet paratlyk etjegi. O çüýrük de çünkü tohum çüýrük. Bilmeýän oýmandyrlar aşon çüýrük adyny. Bilip beripdirler o, dogry aýdýan. Bilip taklan ekenler şolara. Çüýrükler diýip. Benim ýan watandaşlar gelen günümizde de, halkyň gelen gününe de, gözümün öňünde ýurdumyzyň daga oturanyna da, halkymyzyň granjyraryna berilip, her kim bir ýerlerde iş eklenç bilen kösenip görünne da, taşyndaky ýerleşmelerini çekip gören azaby üstüne, ýurdun içinde de olan howsarlarynyň öldürilmegi, zorlanmagy, ol ikinji dert. Awa. Gynanýan gelen derejemizde. Gynanýan. Nolunu giňelderdiň diýipsiň Kemalyň näme diýmaýa? Ýok watandaşlar, kanun öňünde, adalat öňünde hasap bererler. Kanun, adalat, konstitusiýaň Jinayet kodeksiniň maddalary näme diýen bolsa şonu çekerler. 30 ýyl bolsa 30 ýyl, 50 ýyl bolsa 50 ýyl tapady ýok. Ömrüni türmede geçirirler. Ýöne biz bular ýaly zalim bolmaýas. Elbette türme galsaňyz, halkyň elinden sypsaňyz, men ona garantiýa berem. O halkyň elinden syp öýlseňiz ýöne. Digir galyp. Iň bolmanda biz siz ýaly zalim bolmaýas. Türmäňizde şo şerrik çorbaňyzda içersiňiz, edip bolsa. Öňe şu türmäň şertleri näme trebut edýän şonu edersiňiz. İşlemelmi işlersiňiz içinde gerek bolsa. Biz siz ýaly zalim bolmaýas, siz ýaly urup gençmeýäs biz. Urup horlamaýas. Biz ýene adam. Biz onu etsek sizden näme tapadymyz galar. Biziň birazjyk tapadymyz bolsun sizden.
Ýöne kak polojna türmedi. Urulmanjyk, genjilmänjik şoň içinde bir ömür boýu daýyn geçirjeňe men garantiýa berýän şoňa. Çünki siziň eden jinayetleriniň maddalary gaty köp. Gaty köp maddalaryňyz bar. Oň her biri 3 ýyldan, 5 ýyldan, 10 ýyldan başlaýar. Ondan olar üstüne goýan bolýan bir 30-40 ýyl daýyn bolýar da. Soroňyzam dakança oturursunuz. Haramladalar. Vatandaşlar, biz bize yeteriz. Bizim gücümüz sizde. Sizler biz dinleseňiz, golluk berseňiz, bizim diýen çağrışlarymyza gulak assaňyz da, bizem sizin üçin size hyzmat etmäne taýýar. Sizler bular aýyrmasaňyz, sizler bular gollap otursaňyz, gorkup otursaňyz, bizdiňe sizin şu zulümleri bolýan zatlary ýetireriz. Muňa gynany ýaz kanyşna. Meni gynançlyk bilen sizin çekken adabyňyzam seredip oturarys. Başga sizene men näçe gede gaýtdym. Vatandaşlar diýdim, gelin dernege, gelin goşuluň, aýaga alalyň. Meni kagda было время, что men barýadym, ölüme barýadym şo wagtlaram. Sizin üçin ursalaram, ýenişselerim, atak etselerim, şo taýda durup görüşdik, gelmediňiz vatandaşlar. Indi şoň üçin oturup sorayan, menem her gün bir zatlary öwrenýän, nädip etmeli, näýelek bolmaly? Halkyň özü galmaly diýerler vatandaşlar. Halkyň özü galmaly. Halkyň özü galmaly vatandaşlar. Men inanýan ýurdun içinde şu haramlady hökümet rejimini saklap oturan bir 300-500 adam bar. Şolaryň haricinde, şolaryň daşyndan ýurdu ökde güllep ösürçük. Hakiki halal aýlygyna ýaşap berenler bar. Ana olar bilen biz ýurdu nesip bolsa bileýär. Halal aýlygyna ýörep beren, zähmeti bilen işläp beren adam näme üçin ziýan çekmeli ki? Çekmeýär. Yeter ki korrupsiýada da goşulmadyk bolsun, halal aýlygy bilen gezip beren bolsun. Ana şol adamlary nesip bolsa öňüni açar. Ve ýaşlarymyza, köp ýaşlarymyza ýol açar. Olary öwrederler. Ya. Şoň üçin gaýrat edin vatandaşlar, aýaga galmak işini ýyda çekdirme. Gördüňiz köpçülik barmy? Bir ýerde barhady gowkana, aeroportda da kän. Aeroportda her gün 20-30 adam düşürýärler. Ýüşüň şo taýda turady. Tapady ýok aeroportda başlasyn, tapady ýok viza centerda başlasyn, tapady ýok zapravkada. Nirde başlasa başlasın, ol her ýerde başlap biler ki o. Şoň üçin vatandaşlar, sizden etçe kaýşdym, sizleriň agdybirlik bilen aýaga almaňyz gerek. Meniň haçan näme etjegimi hiç kimiňiz bilmeýär vatandaşlar. Meniň haçan näme etjegimi. Men häzir ýöreýän ýerin, häzir ýöreýän ýerin häzir duraryn. Ýok häzir durjak diýerin ýöreýän. Meniň näme etjegimi sagym çepmei, men özüme bilen mokala siz ekeni. Nerwi ýaman maňa gaharlanmak bolmaýar diýer ha şoň ýaly. Nerwi moýnamasynlar. Tagam Farhat dostumyzyň türmede ejir çeken nemelerini eşdemden soň Hasan Meter gözüm garadan gaýdan ok diýinne. Tak što bularyny ýitemem doýamak da, ýöne size haýran galýan näý köpüňizde. Size gerek görüşmek esasanam. Çünkü belli bir derejede bir änni gytak geçýär olaryň berýän zulmyndan bolýan. Siz çekip oturýarsyňyz ha. Sizler şo ýurdun içinde köpüňiz ýaşaýanyz. Köpüňiz şo taýda häzir meniň efirimi görüp oturýarsyňyz ýurdun içinden. Soň näme bolmaly soň?
Siz közenmeli vatandaşlar menden emmeter. Size gerek men aýdan zatlar. Maňa gerek gäle birinji. Birinji size gerek. Birinji ýerde goýjak bolsaň daşyndakylara da siz içindäkilere gerek bulaý diýen zatlar. Так что erkek bolsaň gelle diýe, kömek etdi bize diýe. Farkat üçin odan näpäý şöliň bamsyňyz? Farkat näme ady işetdimi size? Ya 10 günce düzelt şanada ýatyr, bir aktivist olanma ýatyr. Murat Düşenf ýatyr. Dawa üşeliň şotay. Dewapda. Üşeliňmi? Şolar halat edeliň. Baram da ana, bardam da oğlanlar. Akidillem de. O yeni de akitmekler mümkün. Göreýär san siziň nälik neme diye hereket etişiňizi. Bilen ne ünksiýaller, seni tip bolsa bar maglumatlary ünksiýaly. Akidillemi, akidilmedimi? Ýeňeňden suratlary, narkotik işleri diýenler, olar bular hökümet çödülip oturýan, hökümet çödülip oturýar. Hökümet dağa oturýar vatandaşlar. Hawan soň hökümet ünksiýal beripdir. Dağa oturýar çünki bulan eden zatlaryny halk görüp elini çekip oturýar bulardan. Inni muňa duran şu zyana girýär ol. Bir video gördüm. O kazyollar var, şahlar. Yokorak ucaylarına esasen Rossiýada staj bolup beren bir video dinledim, bir student gyzymyň nemesini dinledim bolýan. Kazyollar. Oğullarda da var bir kısan kazyollar. Men size aýdaýynmy? Kazyollar size değişli. Sizlerin kimdiňiz biz bilmesem halk bilip oturýar. Siziň ýüzüňiz belli, adyňyz belli. Özüňize itiň durmuşyny ýaşap görseňiz, ýene de bu haram götürene yıkıljak bolup turka, oňa kömek etjek bolýarmy? Siz bu halklara koymaýara günni. Yıkılan wagt sizler hem tapýarlar şoň bilen bilelikde. Kazyollar. Bir giden kazyollar var. Yo şartlyk şehifden beter o bir giden ýokarak ujaýlaryna Daşary işler ministrliginiň, pasollaryň, konsullugyň Türkiýede var, Rossiýada var. Staj edip bellenlen kazyollar var. Atçot geç oturan. Sizleri. Halk edýär adam halk. Bizi ýetiren adalata da ýetişen zok siz. Nämeňize onuň bulara kazyollyk edýär? Men arkamdan gurrun edin, aşakdan ýadan mertlerçe ýüzüme gurrun edip bilen zoga maňa boşaw siziň ýazýan zatlar. Ganjyk küçükçe de ýok o siz o mertlerçe çykyp ýüzüme guruluşyp ýüzüň açyp guruluşyp bilen zoga. Şola meni sizden ýokarda saklaýar şol. Siz pikir edýänsiňiz, ýurtdyňa gurban bolan, elinde gurban bolup saklap oturan ýok o vatandaşlar. Onyal däl. Nesip bolsa bu prosedura yıkılma prosedurasy, çözülme prosedurasy başlady. Öňler diýemokdym şu zatlary. Indi men size aýdyp oturýan, hökümet öz içinden çözülüp başlady. Çünkü vicdan diýip bir zat bar. Vicdan ýatyranok. Bulan edýän işlerini olar göre vicdan ýatyranok adamyny. Ya. Kazyollara gerek gelen aýdaýyn men size. Esasen Türkmenistan içindäki şah kazyollyk edýänler. Sizler ýaman aýaňyzdan alyň. Sizler bir tanamlok belki. Öňe halk sizi görüp otur, siziň kimdiňizden bilip otur, sizleri gynanaryn soň gynanaryn. Şu zatlary etmesediňiz diýip. Gater ötürejä düşersiňiz halkyň arasynda. Hiç kim sizi toýuny da ýasyny da çağırmaýar wara. Bu häzir şu hökümet şunu ýaly. Hiç açanam diktatora 100 ýyl giden ýok o. Giden diktatora ýok. Ena mümkin ýa 30 ýylda ýetanok 17 ýyl boldy mümkin. Gurban bolýan. Şu 20 ýyldan
20 yıl 30 yıldan uzak geçen o köp diktatörler yıkalıyor. O gel doğulunuma pişman ettirecek olsan. Alsana şu hit songs 2024 alsana. Zapros uğraşsana şuna. O. Sizler şu tok keten içinde horoz siz. Benim sana diyen gel erkek olun gallanca. Gel. Ecen adını Orsça ettireyim. Ya da nemesçe. Gel. Götümde gayratın ağzı. Yurdun içinde. Biz nereden biliyoruz bu zatları? Hudaya şükür. Allah'a şükürler olsun. Bir giden adamlar biliyor bizim bilyen zatlarımızı. Ol Kemal Can'a da elime diye. Namar da ol. Can'al biliyamar. Türkmenistan'ın içinde Kemal'a Can edip federatsiya edebilyen yoktur. Türkmenistan'ın içinde. Kemal'ın özü Can etsin götünle gayratı havası. Can etsin şu var. Nomurum belli, zadım belli. Ha onu Can ettiler aydına. Edeyini edebilyen götünle gayratı havası etsin. Götü boklu çünkü. Nämetsin Can edip Can ederlik güdü var mı? Kriz gelinler öldüren onu yalan neysin mi? Näme yalan neysin? Jaýynyň suratyny şeňle goýdy baýamy. Wakan bolan jaýyň. Ola A blogudy. B blogu var. Hit songsyny şutaýdan ýazýaň da ana. Seret şutaýdan ýazýaň da gel götüň sızsa diýäň de. Sen özüň kimdigini tanaşdyryp bilen owa sen götüň ýowa ana sen ne de ýowa şu göt. Dogurdam men ani yüzüm belli adam belli. Yani erkek adam diýip özümüzi şunu ýaly adam sallap berse, siýallara da şeýdip sallap maňlaýyňy doğru otýurs. Senem şu erkek adam dogurdam erkek. Yo, ya aýryp syňdyň bilemok erkek senem. Ne men sana diýen hit songs diýip ýazylan şu account kimdiň näberdi? Ine men çilenim alyp sen maňlaýyňy otýurun şeýdip. Gelle erkek bolsaň, yüzüň aýdyp otýurun. O, Gurban Gulyň yumurtkalaryny götürýän çaňyz gelinde erkekçe biriňe çykynda, hani yüzüňi açyňda kimdiňi aýdyň ha. Türkmenistanyň içindäki patriotlarym bir görsen, siziň patriotlaryňyzy. Çünkü siz yine bizim yüzümüz belli bolşy ýaly, siz bize gizlilik bilen atak edesiňiz gelýär, dogrymy? Bizim patriotlarymyzda da siz ýalar gerek. Düşdüň? Bizim patriotlarymyzda da siz ýalar gerek. Siz hem şunu bileniňiz üçin götüňizde gayratyňyz ýok. Çykyp görülemänä. Menni. Yitirmedik goýarlar çünkü bilýäňiz-de. Bolmasa da gapdal ahranalyk etmeli. Olam hökümeti azar. Ondan olar diýjekdi, nahy çykdyň oň efirine diýjekdi. O. Ruh ýok. Ruh ýok. Ýürek ýok. Ogru haramzada bolmanam. Ogru haramzada ekrana çykyp men şular gollaýan zat diýilme da ogru. Diňeý gidlen bilýär başga nämetsin. Ogru haramzada çünkü. Gel yüzüň açyk gelýär, farklyym, sevimliyim diýen. Hökümet gollaýan bolsaň, o hökümeti gollamyan bolsaň sana ziýan ýetirmeli islämok. Men näme üçin diýen? Hökümet gollaýan adamlaryň gözüni açmak gerek. Çünkü arkaňda sen hökümet bar, nämeden gorkýan? Türmäge girjek daňa ýok. Sen mertden görkezmeli. Sen arkadaňkyny götürdüň, ýaladyň, ýuwdyň, süpürdüň, ýutdyň diýip sana azar berjek ýok. Näme üçin duh ýok şonda da sizde? Şonda da duh ýok sizde. Näme üçin?
Madem türmäge girmek ähtimallygyň ýok. Onda näme üçin duhuňyz ýetenok, gözüňiz açyk görlemäne? Türkmenistanyň içindäki tybar şaýkalar. Talip, şu farkly malsana men aly bilen ama ne zaпрос ýerdi ha. Zaпрос ýermän bilen ama ýa diňe meň efirimde, biziň efirimde gelýänler TikTok bilen saprulanyamay. Uje näçe wagtlar TikTok diýip bir zat bar, efire girmän zady bilen olmaz ekan. Ya biziň efirimde gelýänler ýaňy tuturup goýundurup iýerdilermi, bar şoň efirine girdiler, men düşünemok dedi. Başka efirlerde ara tuğulama gitti, vak bolşu oturduğunuz efire girmenen bilýäňiz adam bilýäňiz. Aslında neme, Talip, zaprosi verdin mi? Talip. Ya bir mutcan edeyin nedir? Yavan gelecekler var yalkana şonu. Basmoy sen bar gitti heleğini Kemaliye'ne neverde geçsen aha bar Kemaliye'ne goğur yara sen heleğini. Kemaliye'ne ver. Kemaliye'ne tamam edip beröndürlay sen havarın yoktur yani. Ustayda yan bir gıydı vardı. Farklıyım, sevimliyim deyip adam. Bağım zaprosi veren var mı? Salam. Alo, salam. Hello, it's K. Gıydın suratını bar bolýulsyň men şu bar et. Ijen sizleri adam yerine goýan ama siz şonda günäler. Gıydın suratynda gösperýän galy boýlar. Gıydın suratynda gösperýän itler. Gıyd bolup gelýärler ha. O bize arada informasiýa da geldi. Gıyd bolup da edip biziň aktivistleri tanışan kişi bolup da edetjek bolýarlar gıýdylan suraty bilen. Ana ýankyal galy boýlar şu. Men aýram o özüni açda. Özü gaçda. Görüşüňiz ýaly ýüzüni açyp bilmediler watandaşlar. Arkasynda arkada wamba, hajar arkadaly serdar wamba. Onun yegenler wamba, milyard dolarlar wamba. Milli howpsuzlygy, içeri işleri, waýannysy barmy bar. Näme üçin ýüzüni açyp bilenoklar? Ya özlerin bilýärler, ýurduň içinde de özlerine karşı gaty köp adamyň bardygyny. Ýurduň içinde ne edip bilmersiň. Onuň göt gerek çünkü göt gürs edýär çünkü. Onuň kim öňde watandaşlar biz öňde. Şoň üçin men size diýýän watandaşlar halk köp nägile gaty köp adam bar. Sehel neme bolsa taýyn durun bir giden gatakayan adam bar. Şoň üçin watandaşlar köpçülüklerin bir neme başlanmagy ýygyny uloldum. Ýygy ulolup gitsin watandaşlar. Öýde oturan namart bolsun şoň. Barym köçede bolalım. Barym. 5 vilayet. Marsy, Aşgabat, Lewaby, Daşowy, Ahaly emmesi. Bollulay kawatitly watandaşlar o. O vilayet ulolan tanmadyk. Heni demedi oturlar şoň. Heni dem şo ulolar tanmadyk taran bolýar.
Yok. O. Aga nomurlu din Aşgabat'a girip bile. Ahal nomuram girip bile noktajı. Aha nomuram girip bile nok. Yani o tejen, kaka. Olaram girip bile nok. Ha. Adalet mi o şey? Vah, gelin alıcı öğrenyalar edip yürüsen da metiklay vatandaşlar. Gelin alıcı öğrenyalar edip. Her kim yüzünüzde maskadan yalnız, yalıktan yalnız kelleňizi yöreýäňiz. Ana. Men şu taňa şey diýje, garaja matadan ýan şey diýip çık. İyi yöreýän. Kelleňe de kepka. Nirden geldi bular, düşünmän galsynlar. Bolýa ýöne netip bolsa, ýakyn. Hit songs. Halk ayagalan soň birinji ýallakylajak sen ýaly adamlar. Şu wagtkin ýallakylap otyrsyňyz da, şo adam bizinkini ýalarsyňyz, men ýaman gowgulýana siziň häsiýetiňiz. Öne ýallakylana zat bolmaz nesip bolsa innik hökümetde. Düşdüňiz? Innik hökümetde ýallakylana zat bolmaz. Şo wagt gündüz fanarly gözler, sana şu ýallakylar nirde siz çykyň diýip bon biriňiz hem çykmarsyňyz şo wagda. Menim şo profilda gowlan, menim diýip çykmasyň, öňe sizler tanaýan siziň ýakynyňyzdakylar batyra. Olar aýdar bize nesip bolsa ulukma. Olaryň wyjdany bar çünki. Wyjdanly adamlar aýdar. Sen şey diýip gördüň, sen şey diýip gördüň diýip ýüzüňe basarlar. Men ayaga nädip galjak diýerim. Men ayaga galmaň derdinler. Halk ayaga galan uly menem Türkmenistana ne diýip bolsa vatandaşlar. Ya. Menem şo taýda. Ýöne şu haramzadalar ana şu arkadaky Ebu Bekir Gurban uly. Dogan garnaşlar narkoman, narkotik biznesini şolar edip ýör. Paraxorluk, korrupsiýa işlerini şolar edip ýör. Adam öldürmek, gyzorlamak işlerini ýene şolar edip ýör. Hem şoňa adalet diýende. Size de Türkiýe düşýär, ýa-da Rossiýa. Size de iş eklenç Türkiýe we Rossiýa. $300, $500. Pul student bolsaň hem günüňe aýlajak bolmaly, hem işlejek bolmaly, hem pul gazanjak bolmaly, hem okuwyňy törejek bolmaly, ha? Ol ortada da sağlygyňyzam goramaly. Başartmaýa vatandaşlar. Sağlygyňyzam gorap bilmersiňiz, okuwyňyzam diýip bilmersiňiz, pulum gazanyp bilmeýäňiz. Çünkü bir wagtda bir giden zada ýapyşýaňyz. Bir wagtda bir giden zada ýapyşýaňyz. Oňa bir adamyň ömrüm ýetmeýär, sağlygym ýetmeýär, nerwsam ýetmeýär. Ýerine de bir giden toýdan, ýasdan galyp, awa çağan wagda çağalygyndan galyp, awa aýalyň bolsa aýalyň mehrinden galyp, äriň bolsa äriň gujogundan galyp gazanýaňyz ony. Size de şonu rowa görýärler. Onun gelin Türkmenistan diýdi dölüň Ýewropalaşdyrylyň danym, Ýewropaýa alak, Ýewropadan ösen döwlet edip goýalyň. Edip bolýar vatandaşlar. Ýerasty baýlygymyz gutornuksuz däl. Bular gutormaka ele alalyň vatandaşlar. Tak što prezidentim bolasymyz geler näme? Şu wagtky ikilikçi diş tutor başarýan bolsa, onuň ogly Kuklo Serdar başarýan bolsa, biz bulardan has ökdede başaryp, esasy halal zähmet bilen, watanyny söýen adamlar bilen ýol ýöremeli. Şol urda işler alyp barmaly, kadrlar bölümi gowy işlemeli.
işe layık kadrlar almaly. Parahorluğa, korrupsiýaga garşy halkyň arda şikayet edip biler ýalap. Şolary ýeten ýürüýte telewiziýanam uğratmaly. Telewiziýa halkyň arasynda geçsin ho. Her günkü bolan habarlar aýdyp dursun. Awariýa bolýarmy, keselçilik bolup durmy, bir kösenip bören bir maşgala nemesi barmy? Şol gidipdir de bir mysal üçin bir müdürlige bir zat diýip haýyş edipdir, bolýan şolam etmeýändirmi? Telewiziýa şu zatlar aýdyp dursun. Bizem hökümetiň içindäki ýalňyşlyklary gamçylap, çekişläp, bolmasa ýerine başga ýerine alyp biziň tek 5 vilayet 5 toğun bolup bilmedi daha. Bir-birimize düşman. Ýa şu hökümet etdi şonu. Valla eger Wikipedia'da gözümiz wadyr öýdüp pikir edýän bolsaňyz men size bir zat aýdaýyn. Men onu halka hyzmat diýip ataplaýan. Men häzirem köpüňizden gowy ýaşaýan watandaşlar. Köpüňizden gowy ýaşaýan. Maňa häzir geregem der şu zatlar. Watanym ýöne dagap barýar. Şoňa gynanýan. Ýurdum dagap barýar. Halkyň kösenip bören kösenji. Bu zatlary düşünmeýärler. Onuň üçin watansewer bolmaly. Patriot bolmaly onuň üçin watandaşlar. Halkyny, watanyny gater we söýýän adam bolmaly onuň üçin. Onu halkyny söýmeýän adam meniň aýtýan zatlama düşünmeýär. Hiç kimem düşünmeýär. Açan halkyny söýýän, watanyny söýýän adam bolsa olur düşünýänler. Awa, senem hosarlan görýäňem da diýeli. Şaýda kim ýatdyr? Behruz Vip Mobile diýe. Men hosarlan görýäňem da hawa. Ýylyň dowamynda toýdan ýasa gatnaşýaňyz da. Ýürüýte oturmana eliňizde ýa-na. Haçan öýünkü türkmen däpde sorlamyz galdymy? Bir-birimize oturmana, turuşmana gidilýärdi. Awa, ýapaly dostum. Efirem. Geç olup gitdi. Zaýalar, trapkalar, ýegeniň arkasy bilen günni görüp bören güjükler, şagallar. Awa, sizleriň wagtyňyz az galdy. Ýatsaňyz tursaňyz, gorkup ýatyp durýaňyz onu bilen bilýäs. Näçip bolsa halk siziň soňuňyza soňun ekkä. Ola öýden zok. Mene de mok, men etjek diýe mok, halkyň özi edýär. Halkyň özi edýär. Gowy deňnasyna deýdiňiz tagam türkmenim. Awa. Aeroportda watandaşlar köseýärlermi? Gowy aeroportda başlan. Nirde kösençdörýän bolsa şo taýda da gowy başladym. Gowy başladym watandaşlar. Zapravkada bam geçirik şo taýda başlan. Başga bir ýerdemi, başga bir tapady ýok. Özüň üçin näle, watan üçin, gelecek üçin ediň, indiki nesil üçin ediň. Behruz bir serial bara başsa bolun. Yegenler bilen oturup iý içip hökümetinkini götürüp geden zok. Şunýan. Serial haramladalar, organ işärleri. Erteki gün eden para horlukluň üstadçylar menem hasap berenip korkýanyz. Çünkü oturan elit kalaňyz, para horluk bilen aldyňyz. Oturan köşkýal jaýlaňyz, para horluk bilen gurduňyz. Korkma, haklysyňyz, düşünýän. Siz şu söýdüňiz üçin siziň gorkuňyzyň bardygyny men duýýan ştaýda. Haýzy ol minnettar hemmäňize. Awa. Dor, saglyňyz, talip görüşýäris. Nuriýal adamlar ýurdun içinde uja dawno. Nuryň kellesi, Nuryň beýnisi ýurdun içinde gatpar. Nuryny öldürgem diýip bilen gawanlysiz. Müňlerçe bollanlar.
Edil Nur'un kellesi, beyni, düşünjesi ýaly adamlar ýurdun içinde gezipdir. Tak što olam özleri etkä etmeli ýene bolupmy? Götüňde gaýratyň alda çık ekranydan ýüzüň görkezläreň. Başaraň okmy? Siktirde git şutaýdan da onu. Bar git götüň ber ýegenlere. Olay talip çıktım men taýlyň halykda görşeli. Bärdimi talip sen? Häzir okajak liçkan bolýar.